Hani dur diye. Dur hani. Yetip kututlağın ya Allah. Dur canavar dur. Dur. İnelim böyle. Lan dursana. Saklan. Çatrağa saklasana. Dur canavar dur. Yok lan. Bu ad diyen etmeyecek böyle. Canavar dur. Sağ ayar nedir? Neyle? Ayrı çatrağa. Dur saklan. Hayır sana. Sahi vermeli değil yani dat var mı? Koşuş tumar. Sahi vermeli mi o mu? Ana durun. Ayrılın atın yanından. Rahman, O kaka. var eşini çalış. Sapık duvarın eşiğini gey. Mekan, yine öteği. Tumori, Rahman'ın öz çapar. Yerine mekde. Tutçula huy. Hey canavar. Tumorum. Bugün toylarda ulu bayrağı çapırıp arkana terpay atılacak günümdür. Hayrat Tumorcan. Yaxşı umidim sana bağlıdır. Aha. Geldin mi Rahman? Aha. Ene. Rahman. Oh. Biliyor musun ne aylığı? Ne ahili? İlkinci gedek aylığı çapsın. Ondan biliyor musun haydatı çapyan? Tumor çapyan, tumori. Ne tip olur sat? Ne tip olur? Ödüm. İngül bayrağı çapyan o. Kan tumarcan. Gayret et. Borsa. Hani yolun ak olsun. Var canavar. Hey. Hey. Durun tek. Hani ayağını vur öyle. Hani o yüzünden ömür vurayın. Dur. Ey canavar. Hani meydan sağsal. Kaka. Oh. Ağlağı da geliyor. Yine bunu oğurupsun seysağa. Oğlum marka, sapık tuvar gözlep gördün. Atın ayağını halamı ağalı. Ay ne ettin lan? Rahman. Hani var. Aşırdı utoralık gel. Ağalı. Ha, Kızgınım mariyacı. be. Hükman burada tapılmalı. Gel hani gel. Aşır. Hani geliyordun ömür seyretli. Çep ayağına yem peyani alı. Ya men göğünüme müka. Goğunun edir seysağa. Hani katırak dörüt? Katırak. Görüyorsunuz mu? Şepayağını kovvasan ok. Ne ettin adayımı ne? Çapar yalına mı? Darı da gül yalaktı. Çapmasına çapar. Yönü damarının tüyünmeyi mümkün. Doğrayın ya. Atın tağı uğrat. Sabı kurut bolsa, çapalı da seysağa. Bayrak alalı, sonuna da detme. Yaman etse, hıvra koyayır. Ol ne mi? Ol hani, min Rahman. Min hov, min Rahman. Ne diyen aday? Bayrak alacak kolturan atı. Yarıştan koyacak kolyan. Tutuş bir yıl keyiflep. İngunu bayrağa gidip gelen nedir? Olacak görünüm dura. Hani düş. Düş değil yahu. Düş hani. Ayağın elle koy hani. Elin kızgını duyuyor mu? Hova. Oğul olsa, sıla onu çekti. Ta pellihana yetinçeğim. Oy öğrenmegin. Men hani. Bol. Atağırım salay mı oğlum? Hani var, gayret et.
Mehriban iyilleşler, ine bayramçılık münasibetli geçerleyen at çapşığı saatlik şovuna betleniyor. Ine biz hazır tumoru görüyoruz. Ine nurlu seysin yarısı tayarlan tumoru. O bolsa ağılı asnatın nurana bedevi. Ine şeyle de tumorun denin yanına kemer kurt. Mene şuralar tabii. Yine şahım yodasını berap barayan acayip bedevler. Koyunağının uçkun kaçına diyen bedevler. Göğe arasında çefeleşki fırsatları emine vetiriyorlar. Yine şahım yodası bar takılıya. Atlar bolsa göğe arasında hafta çefeleşki fırsatları emine vetiriyor. Yine turu baştan tumor yağışın yolun çek kayıttı. Yöne onun demine indi kemer geçiyor. Kemerin demine orada korklu vardı. Yine inni kutluğun ayı kursu barha bağıtlanıyor. Yine tamursuzun kavurduluk bilen karşı yani tumor vardı ne hem çizil temtemden iyi de galiye. Yine yağışın önüne kutlu geçiyor. Yine kutlu beylakatlardan temtemden ağrağını açıp ardılı pellakana koluyla geliyor. Yine de önde ardılı pellakana saatlik soğukun ağlatmana öterliyor. Yine de kutlu pellakanadan birinci volt kesmekte başarıyor. Berekellah kutlu. Çepaya koydu. Asra ne olup tura? Hani? Asra qoğzi şu yerini lak görseniz lan şu yerde atın ayı. Ay dursan ay. Var işin bile var. Rahatlık. Köşök. Var öteye. Ayrıl. Var. Ay, üyüt köşk bolan zatı yoktur lo. Ne görürsünüz? Bu da şöyle tut yalı var. Ay yok inni çapıp olmaya. Öğre koyaymasanız. Yok indi amarı suyunup dur. Ay ne ettin ay? Derman ne mi gerek olsa aydı vermeli. Kıyınamsamam etip bilecek saatim yok. Ne mi diyen mi oluyor abi? Ay yönü. Tumor bilen teyze yıl. 3 yaşardan bayrağını madar söyledik de. Bolcuk iş bolup duru. Eşek lazımı da yok. Rahman. O kaka. Ekide oğlum. Kıynanma Rahmancan. Ha, tayını çapardın ne deyip oldu. Ne diyen dayı? Yüzünüzü sallaman ho. Bu ülkü bayrağım ne diyebedir? Melokuşu tayyarlardın teyze ağa. Nuru seydin eline sapmacakat yoktur diyen billet. Hani? Ver al çık. Ha, getir. At ıslama. Hani, şu bekerek tut. Hani, şu canavar. Yelani çubul. Şeyde o. Gide diğerine. Bilen o ama. Olsun o. Ne diğer ayı? Ver o hani. Hani. Ol hani. Hani. Bak, çek. Çek. Dur ho, at ıslamasana. At ıslama. Ol hani. Hani, beni bırakayım. Rahatlık. Ho, Zeyza. Buyur atayım. Sana bu erkanı. Tumorum. Ben seni Tayşan'a bu altından beri terbiyelep geldim. Seninle umudum hep ardığımdum. Ben sen enşime ayrı olur bağlan mırmıkçıdım.
Sen kanat bağlar, alasmana uçar görmek istedim. Vah, men sana bil varlayatma, tumarım. Hemmesine de özüm münakar. Gelgelinle umut arzularımın hasıl bolaymalı fırsatım şeyle olmalı mı diyene. Vah, tumarım. Ömrüm ötürünçe senin günahkınlardır. Nedilli. Hususan 38 milyar 991,4 milyon kub metr tebi gaz, 4 milyon 91,5 min tonun neft çıkarılı. 2024-nji ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilende dizel ýangajynyň öňürülşi 5,1 götürüm. Benziniň öňürülşi 2,8 götürüm. Mazudyň öňürülşi 13,6 götürüm. Neft bitumnyň öňürülşi 9,2 götürüm. Sementiň öňürülşi 50 götürüm. Armaturanyň demir önümleriniň dürli görünüşleriniň öňürülşi 58,4 götürüm. Süýji köke önümleriniň öňürülşi 6 götürüm. Şokolad önümleriniň öňürülşi 8,6 götürüm. Mesge ýagynyň öňürülşi 3,8 götürüm. Mineral suwlaryň we alkogolsuz içkileriň öňürülşi 1,3 götürüm artdy. Kasawat döwründe nak ýüplükleriň möçeri 22,6 götürüm we nak matalaryň möçerleri 27,3 götürüm artdy. Ulog we ara gatnaşyk ulgamyny da oňun görkezler gazanyldy. Uloglaryň äkli görnüşleriniň ýük dolanşygynyň 0,6 götürüm we ýolagçy dolanşygynyň 3,2 götürüm artmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Ara gatnaşyk hyzmatlarynyň möçeri 20,7 götürüm artdy. Yurdumyzyň oba hojalygyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna öňdirilen göýe önümler 2024-nji ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilende 15,1 götürüm. Miwe we ýerimişler 2,7 götürüm. Yer alma 3,8 götürüm. Süýt 2 götürüm. Diri agramdaky etiň öňdiriliji 8,9 götürüm ýokarlandy. Şu ýylyň 6 aýyna ykdysadyýetin döwleti dahylsyz bölegine de oňun görkezler gazanyldy. Statistika baradaky döwlet komitetiniň ýolbaşçysy halkara standartlaryna laýyk gelýän statistiki usuliýet esasyna statistika hatawatlylygy we maglumatlary ýygnamagyň usullaryny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada da hatawat berdi. Soňra Merkezi Bankyň başlygy Malikow 2025-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna alınıp baralan işleriň netijeleri barada hatawat berdi. Bellenilşi ýaly geçen ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilende şu ýylyň 1-nji ýarymynda ýurdumyzyň banklary tarapyndan hususy ulgama berilen garzylaryň umumy möçeri 19 götürüm artdy. Şoň bilen bir hatarda owa hojalyk önümlerini öndürjülere, tehnikalary we enzanlary satyn almak üçin berilen gar ferişteleriniň galyny geçen ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilende 26,9 götürüm artdy. 2025-nji ýylyň iýul aýynyň bir ýagdaýyna Türkmenistanyň prezidentiniň degişli kararyna laýyklykda Aşgabat we Arkadan şäherlerine hem de ýurdumyzyň welaýatlaryna raýatlary gozulmaýan emlägi satyn almak üçin berilen ipoteka garzylarynyň görkezjeti 20,2 götürüm artdy. Hormatly prezidentimiz hasawatlary diňläp milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklaryny amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleri dowam etmegi, munyň üçin ministerlikler we pudoklaryň idaralar tarapyndan kabul edilen maksatnamalarda göz öňünde tutulan çäreleriň, öňde goýulan wezipeleriň ýerine ýetirilişini iýdigderli teljermegiň möhümdigini belledi. Şoň bilen baglykda maliýe ykdysady durnuklylygy üpçün etmek üçin salgytlaryň doly hem de wagtyna tölenmegini gazanmak, budjet ferişdeleriniň täsirli we maksadalar peýdalanyşyna gödöwçiligi güýçlendirmek, şu ýylyň ahyryna çenli döwlet budjetiniň girdijiler we çykdyjiler bölegini üpçün etmek üçin zerur çäreleri görmek, geljek ýylyň döwlet budjetini öz wagtyna düzmegi üpçün etmek, budjet salgyt ulgamyny iýdigderli kämilleşdirmek barada tapşyryklar berildi. Milli ykdysadyýetimiziň senawat innowasiýon ötüş derejesini hasam ýokarlandyrmak, milli manadyň hümmetini durnukly saklamaga aýratyn üns bermek, maýa goýum siýasatynyň netijeligini ýokarlandyrmak hem de milli ykdysadyýete gönükdirilýän maýa goýumlaryň maliýe çeşmelerini kämilleşdirmek dowam etmek, banklaryň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak, halkara maliýe guramalary bilen hyzmatdaşlyk etmek we tejribe alşmak üçin netijeli işleri durmuşa geçirmek zerurdur diýip döwlet başçylarymyz aýtdy we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip şeýledidi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň welaýatlaryna ilatyň ýaşaş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmak we öňde goýulan wezipeleri üstünlikle durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň
şäherçelerin, etrapdaky şäherlerin we etrap merkezlerinin ilatynyň ýaşaş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin rejelenen görnüşündäki milli maksatnamasyny tasdiklamak hakynda karara gol çekjek. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Amanow ýurdumyzda newtin we gazyň çykaryşyny artdyrmak hemde dünýä bazaryna çykarmagyň uğurlaryny köpeltmek boýunça 2025-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hasawat berdi. Vice-premier neft we gaz kondensatyny çykarmak ulgamyna gazanylýan tehnik ykdysady görkezler barada hasawat berip, hususan Türkmen Neft Döwlet konserni tarapyndan neft çykarmagyň meýilnamasynyň 110 götürüm ýerine ýetirilendigini aýtdy. Konserniň neft gaýtadan işleýän zawodlar tarapyndan neft gaýtadan işlemek meýilnamasy 109 götürüm ýerine ýetirildi. Hasawat döwründe benzin öndürmek meýilnamasy 110,3 götürüm, dizel ýangazyny öndürmek meýilnamasy 101,8 götürüm, polipropileni öndürmek meýilnamasy 100 götürüm, çalgy ýaglaryny öndürmek meýilnamasy 116,8 götürüm berjay edildi. Şeýlede suwuklandyrylan gazy öndürmek, tebigy we ogurdaş gazy çykarmak, mawy ýangazy daşary ýurtlara iýermek babatda gazanylan tehniki ykdysady görkezler barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp, ýurdumyzyň neft gaz budagyny ösdürmegiň, tebii gazy dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýoly bilen iýermegiň möhüm wezipe bolup durýanlygyny bellidi. Şunun bilen bağlılykda döwlet başdanlygy topluma değişli kärhanalaryň önümçilik kuwatyny artdyrmak üçin ilmiň soňky gazananlaryny we innovasiýon tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy dowam etmegi, geologiýa gözlegi işlerini geçirmek, neft gaz ýataklaryny gözläp tapmak, neft we gazy çykarmak işlerini ýygyderli kämilleşdirmegi, uglevodorod feristelerini we olary gaýtadan işlemekden alynýan önümleri dünýä bazarlaryna ýerlemek boýunça toplumlaryň çäreleri görmegi, neft gaz toplumynyň maddi enzamlaryň binýadyny pogtalandyryp, bäsleşige ukyply we ekologiýa taýdan arasy önümleri öndürmegi dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ana Mämedow gurulşyk we senagat toplumyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasawat berdi. Bellenilşi ýaly hasawat döwründe toplum tarapyndan öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 109,2 götürüm berjay edildi. Gurulşyk we binagärlik ministrligi boýunça öndürilen önümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 114 götürüm berjay edildi. Fenagat we gurulşyk önümçiligi ministrligi tarapyndan öndürilen önümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 111,7 götürüm ýerine ýetirildi. Hasawat döwründe energetika ministrligi tarapyndan önümleri öndürmegiň hemde amala aşyrylan işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 109,3 götürüm berjay edildi. Türkmen Himiýa döwlet konserni boýunça bu görkezli 108 götürme barabar boldy. Hasawat döwründe awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 104,5 götürüm, Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 112,4 götürüm berjay edildi. İşte goýberen düýpli kemçilikler üçin Sappaýew Türkmen Himiýa döwlet konserniň başlygy wezipesinden boşadýan. Siz gidiverin. Türkmen Himiýa döwlet konserniň başlygy wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmegi şol konserniň başlygynyň ornmasary Taňryguly Ataýewiň üstüne ýükleýän. Döwlet başdanlygy gurulşyk we senagat toplumynyň kärhanalaryny dolu kuwatyna işletmek boýunça zerur çäreleri geçirmegiň, gurulşyk senagatynyň önümçiliginiň görnüşini we meşhuryny ýygyderli artdyrmagyň möhümdigine ünitsekdi. Hereket edýän önümçilikleriň durkuny täzelemege, täze kärhanalary gurmaga gönüktirilen işleri dowam etmek, himiýa kärhanalaryny dolu kuwatyna işletmek we täze önümçilikleri döretmek boýunça alınıp barylýan işleri güýçlendirmek, şeýlede mineral dökünleri talaba laýyk saklamak üçin täze döwrewap ammarlar gurmak boýunça elektrik energiýasynyň öndürüşini artdyrmak, täze elektrik beketlerini gurmak, şeýlede gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmeleriniň tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça işleri dowam etmek, awtomobil ýollaryny döwrewaplaşdyrmak we olaryň dünýä standartlaryna gabat gelmegi üçin
pudogyň maddi enzamlaýyn binýadyny ýygyderli berkitmek zerurdur diýip döwlet başlygy aýtdy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz vice-premieri şu ýylyň ahyryna çenli açylmagy meýilleşdirilýän binalaryň we defgalaryň bellenen möhletde ýokary hili ulanylmagy tapşyrylmagyny berk gödöwçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Ataguliýew gödöwçilik edýän ministrliklerine we pudoklaryň dolandyrys idaralaryna, şeýle-de telekeçilik ulgamyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi boýunça söwda dolanşygynyň ötüş depkini geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine 115,9 götürüm, öndürilen önümleriň ötüş depkini 100,3 götürme barabar boldy. Dokma Senagaty ministrligi boýunça önüm öndürmegiň ötüş depkini 106,8 götürüm üpçün edildi. Şol sanly geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine nak ýüpligiň önümçiligi 125,1 götürme, nak matalanky 130,2 götürme, gön önümlerininki 124,4 götürme deň boldy. Türkmenhany döwlet birleşigi boýunça önüm öndürmegiň beýlenamasy 100,4 götürme ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe döwlet haryçy mal birzasy tarapyndan 146 birza söwdasy geçirilip olarda 14,323 şertnama hasaba alındy. Şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna Söwda Senagat idarasy boýunça ýerine ýetirilen işleriň ötüş depkini 106,8 götürme barabar boldy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça şu ýylyň 6 aýynda oba hojalyk we adyk önümlerini öndürmegiň ötüş depkini 106,5 götürme, Senagat önümlerini öndürmegiň ötüş depkini 105,7 götürme deň boldy. Soňra hormatly prezidentimiz hasabat dinläp şeýle diýdi. Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri wezipesine Nazar Agahanowy belläp, ony Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministriniň ornwatary wezipesinden boşatmak barada karara geldim. Agahanow münbere geçinde bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly berent mertebeli prezidentimiz, siz şuun mana ören jogapkerlik wezipeni inanýarsyňyz. Sizin inanymyzy ödemek üçin ihlasamy gaýgyrman zahmet çekçegligimi sizi inandyrmaga ruhsat bermenizi uly hormat bilen haýyş edýärin, hormatly prezidentimiz. Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, sizin janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny, el-ýurt bahbetli, döwlet ähmiýetli beýik işlerenizin elmedama rowaşlyklara güçlenmegini tüz ýürekden arzu edýärin, hormatly prezidentimiz. Soňra hormatly prezidentimiz toplumyň ýolbaşçylaryna ýüzlenip Söwda ulgamynyň önümçilik kuwatyny dol peýdalanmagyň, içerki badaryň azyk we beýleki zerur harytlar bilen üpçünçiligini gowlandyrmagyň, Söwda hyzmatlarynyň ýokary hili bolmagyny üpçün etmegiň möhümdigini belledi. Dokma önümleriniň hilini we möçürini artdyrmak üçin toplumlaryň çäreleri görmek, sanly ulgam arkaly dokma, haly we haly önümleriniň söwdalaryny guramak, bäsleşige okyply we eksport ugurly ýokary hili önümleri öndürmäge niýetlenen täze döwri we önümçilikleri döretmekde hususy ulgamyň mümkinçiliklerinden giýden peýdalanmak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz vice-premieri döwlet haryçy mal birjasynyň hem de Söwda Senagat idarasynyň işini mundan beýlägim kämilleşdirmegi, ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak üçin dünýäň ösen ýurtlarynyň öňdewarjy tehnologiýalaryny we tejribesini ornaşdyrmagy dowam etmegi tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Feýid we gödöwçilik edýän ulgamyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda alınıp baralan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Bellenilýär 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip eglan edilmegi, ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň sanly 30 ýyllygy hemde milli tenenamamyzda gödöwünde tutulan bayramçylyklar we sanly teneler münasibetli dürli dawralar geçirildi. Eglan edilen döredüjilik bäsleşikleriniň jemleri jemlendi. Hormatly prezidentimiziň magtymly dünýäniň akyllary atly täze kitabynyň tanışdyrylyş dawralary geçirildi. Hasabat döwründe dutarçy başstadanylaryň arasynda eglan edilen çalsana başy atly bäsleşiginiň Aşgabat we Arkadaş şäherleri hem de welaýatlar boýunça jemleýici tapgyrlary, paragatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady atly Aýdym sady festivali, paragatçylyk sady atly halkara festivali, Abada dostluk mekany atly halkara tans we folklor festivali guramaçylykly geçirildi. Şeýle-de Ahal welaýatynda medeniýet hepdeligi, şu ýylyň 29-njy iýunyna bolsa Gahraman Arkadagymyň başlangyjy bilen bina edilen Arkadaş şäheriniň 2 ýyllyk münasibetli Aýdym sady bayramçylyk dawarady guruldy.
Yurdumyzyň medeniýet, sungat we dörüjülük işgärleri daşary ýurtlarda iş taparlaryna boldular. Şeýle-de kitapxanalar, muzeýler, Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy, Ogulhan adyna Türkmen film birleşigi, köpçüliklerin habar berişleri isteleri tarapyndan ýerine ýetirilen işler barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, milli medeni mirasymyzy, edebi gymmatlyklarymy düýpli öwrenmek we kämilleşdirmek, şeýle-de halkymyzyň gadymy mirasyny wagt etmek boýunça maksatnamalaryň işleri dowam etmegi, kitapxana we muzeý işini ösdürmekde häzirki zaman tehnologiýalaryndan giňden peýdalanmagyň, çağalar sungat we çeperjilik mektepleriniň işini talaba laýyk guramagyň hemde kämilleşdirip durmagyň, dögrewap we many mazmunly täze çeper we dokumental filmleri surata düşürmegi dowam etmegiň möhümdigine ünitsekdi. Döwlet başçylygy taryhy we medeni ýadygärlikleri rejelemek, dikeltmek, gorap saklamak üçin netijeli işleri alyp barmagyň, Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň önümçilik kuwatyny netijeli ulanmagyň, döredijilik bäsleşiklerini, häzirki zaman fergilerini, folklor, aýdymsa toparlarynyň çykyşlaryna ýygy giderli geçirmegiň, ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramyna gowy taýýarlyk görmegiň möhümdigini belläp, vice-premiere degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary orazordy we gözegçilik edýän ulgamlaryna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna alyp barilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenilýär hatabat döwrüne bilim ulgamny döwrewaplaşdyrmak boýunça işler dowam etdirildi. Okutmagyň öňde barjy usullary giňden ulanyldy, okuw usuly toplumlary taýýarlandy. Okuwçylar hemde talip ýaşar halkara ders we internet bäsleşiklerine jemi 748 sany medal gazandylar. Şu ýylyň 6 aýyna ilim ulgamny kämilleşdirmek, ilmi barlyklaryň netijeligini ýokarlandyrmak ugruna işler dowam etdirildi. Ilimler güni münasibetli berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilmi maslahat şeýle-de ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça bäsleşen ýeňjilerini fiýlaglamak dawraty geçirildi. Hatabat döwründe öňüne alyş bejeriş işleriniň öňde barjy usullary amaly lukmançylyga ornaşdyryldy. Gurbanuly Berdi Muhammedow adyna honarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça haýır sahawat gazmatynyň feristeleriniň hasabyna näsel sagalary operasiýalar we bejergiler amal asyrly. Saglyk goraýyş boýunça 12-nji Türkmen German forumy, Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gazmasy bilen bilelikde immunizasiýa hepdeligi, Daniýa paçalygynyň Kopenhagen şäherine bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa sebti boýunça edaratynda Türkmenistanyň güni geçirildi. Beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça da netijeli işler alınıp baryldy. Paýtagtymyzda sportyň milli we guşakly alys göreşi kuşt boýunça 8, 10 we 12 ýaşly türgenleriň arasynda halkara ýarşy guramaçylykly geçirildi. Hatabat döwründe ýurdumyzyň türgenleri halkara ýarşylaryna gatnaşyp 466 sany medal gazandylar. Soňra hormatly prezidentimiz hatabat dinläp şeýledidi. Hormatly adamlar, 2025-nji ýylda ýokary we orta hünär okuw mekteplerine okuwa kabul etmek meýilnamasyny tasdiklamak hakynda buýrugy. Ýokary we orta hünär okuw mekteplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toparlarynyň düzümini tasdiklamak hakynda buýrugy. 2025-2026-njy okuw ýylynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň okuwlaryna kabul etmek meýilnamalaryny tasdiklamak hakynda buýrugy gol çekdim. Okuwa girmäge isleg bildirýän ýaşlarymyza uly üstünlikleri arzu edýän. Soňra döwlet başçylygymyz vice-premiere ýüzlenip täze okuw ýylyna gowy taýýarlyk görmegiň, orta we ýokary okuw mekdeplerini awatlaýyş işlerini geçirmegiň möhümdigini belledi. Şu ýyl Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň hemde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň täze goşmasy okuw binalarynyň ulanmagy berilmegi, täze hünärlerge ýerdirmägi we okuwa kabul edilýän ýaşlaryň sanyny artdyrmagy ýardam berdi diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we şunuň bilen baglykda bu ugurdaky işleri talabalar ýola goýmagy tapşyrdy. Ýokary okuw mekteplerine zehinli, münasip ýaşlar kabul etmeli. Girsinaklaryny guramaçylykly we adalatly geçirmeli. Jemgyýetçilik gözegçiligini ýola goýmaly diýip döwlet başçylygymyz sözüni dowam etdi.
Şeýle-de almy barlygy işlerini dowam etmek, alym bilen önümçüligi utgaşdyrma arkaly önümçülik buýdaklaryny almy esasy ösdürmek, bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň gerimini giňeltmek, saglygy goraş ulgamynyň maddi enzamlaryň bunyadyny innowasion tehnologiýalar esasynda puýdalandyrmak boýunça alınıp barlayan işleri dowam etmek, sanly saglygy goraş ulgamynyň kömegi bilen döwrewap hyzmatlary ýola goýmak, ýaşary bedenter we sport bilen meşgullanmagy giňden çekmek we halkara sport ýarşlaryny geçirmek boýunça netijeli işleri geçirmek, sportun olimpiya oyunlarının görünüşlerini ösürmäge de aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Sakyýew gözlegçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 6 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe bu toplum boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüş depgini 115,7 götermeden boldy. Şu ýylyň birinji ýarymyna awtomobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük taşamalaryň meýilnamasy 102,6 göterim. Ýolagçy gatnatmagyň meýilnamasy 102,1 göterim berja edildi. Şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda Türkmen Demir ýollary agentligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň ösüş depgini 104,5 göterimi. Türkmen Awtoýollary agentligi boýunça 111,3 göterimi barabar boldy. Türkmen Howa ýollary agentligi boýunça ösüş depgini 120,5 göterime barabar boldy. Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentligi boýunça bolsa bu görkeji 114,4 göterime deň boldy. Türkmen Ara gatnaşyk agentligi boýunça ösüş depgini 120,7 göterime barabar boldy. Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasyndan gelip çykýan wezipeleri çözmek boýunça geçirilýän işler barada daýdyldy. Awada milli fiýagatçylyk zowlagyny alternatyw öýjükli ara gatnaşyk ulgamynyň 4G goşmak tehnologiýasy, şeýle-de Arkadan şäherine 5G tehnologiýasy işe goýberildi. Hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň agzalaryna ýüzlenip ýurdumyzyň ulag we ara gatnaşyk toplumynyň milli ykdysadyýetimiziň möhüm orlarynyň biri bolup durýanlygyny, häzirki döwürde bu toplumy ösdürmek we oň işini kämilleşdirmek boýunça maksatnamalaryň işleriň durmuşa geçirilýändigini belledi. Döwlet başdanmy berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynjy döwründe ýurdumyzyň ulag we ara gatnaşyk toplumyny düýpli özgertmek hemde dolandyrmagy hasam kämilleşdirmek maksady bilen Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentligini ýatyrmak hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ulag we ara gatnaşyk toplum boýunça ornmasarynyň wezipesini girizmek barada karara gelendigini aýtdy. Ýurdumyzyň ulag we ara gatnaşyk toplumynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň Demir ýol ulaglary ministrligi, Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrligi, Türkmenistanyň awtomobil ulaglary ministrligi, Türkmen Howa ýollary döwlet gullugy hemde Türkmenistanyň deňiz we derýa ulaglary döwlet gullugy döredilýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we täze ministrlikleriň we pudaklaryň dolandyryş edaralarynyň döredilmeginiň ýurdumyzyň ulag we ara gatnaşyk toplumynyň işini mundan beýlegem döwrewaplaşdyrmaga ýardam etjekdigini belledi. Soňra hormatly prezidentimiz sözüni dowam edip şeýle diýdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ulag we ara gatnaşyk toplum boýunça ornmasary wezipesine Altay Sinag mökreti bilen Mehmethan Sakyýew belleýän. Sakyýew, siz bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Çoňa hormatlanan Türkmenistan prezidenti, Benet Mertel prezidentimiz, siz maňa bugün ýa-ni jogapkar wezipany hormat prezidentimiz, siziň Türkmen halkynyň millide gahryman qadamy önemli ýurdumynyň ulag ara gatnaşyk toplumynyň işgärleriň birlikde öňümizde goýan wezipeleri, döwlet maksatnamalary bir kemse ýerine ýetirmek üçin ähli zerur bolan işleri geçirip inandyrmagy ruhsat edin. Hormat prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň millide gahryman qadamynyň janynyň sag başynyň belenip bolmagyny alyp barýan ýyl ýa-da işleriň hemden rowaç bolmagyny arzu edýär. Sakyýew size üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň Demir ýol ulaglary ministri wezipesine Mehmet Akmamedowy belleýän. Akmamedow münbere geçinde bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Şuňur hormatlanan hormatly prezidentimiz, siz maňa bugün ören jogapkärlik wezipeni inanýarsyňyz. Hormatly prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamynyň, önemli öde Türkmenistan Demir ýol ulaglary ministrliginiň agdyry işgärleri bilen bilelikde ihlasmy, gujur gaýratymy, okuy paşanyň gaýarman tutan ýerli rahmet çekjekmi inanmagy ruhsat bermeňe uly hormat bilen haýyş edýär. Belet Mertel prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamynyň janyny sag
basının dik bolmagyny, alyp barýan ýyly, bähwetli, beýik we tutumly işlerinde hemişe rowaçlyklaryny arzu edýär. Türkmenistanyň Aragatdaşyk ministri wezipesine Altay Sinaw möhleti bilen Hazımrat Hudaýgulywy belleýän. Size üstünlük arzu edýän. Türkmenistanyň Awtomobil Uluglary ministri wezipesine Begenç Ana Durdiýewi belleýän. Ana Durdiýew siz münbere geçip täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatlanan Benet Mertel prezidentimiz, siz bana bugün ören jogapkarlyk wezipeni ýarsaňyz. Hormatly prezidentimiz, sizin hem de Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşynyň önemli ödap Türkmenistanyň Awtomobil Uluglary ministrliginiň agdyr işgärleri bilen bilelikde ahlasy mujur gaýratymy we ukyp basanlyklaryny gaýrma zähmet çekçekdigmi diýen andarmaga ruhsat bermeňizi ul hormat bilen size haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, sizin hem de Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşynyň janynyň sagbasynyň dik bolmagyny arzu edýär. Türkmen Howa ýollary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine Döwran Saburowy belleýän. Saburow size üstünlük arzu edýän. Türkmenistanyň deňiz we derýa ulaglary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine Azat Şanadarowy belleýän. Şanadarow siz münbere geçip täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatlanan bilen Ertebel prezidentimiz, siz maňa bugün ören jogapkarlyk wezipeninden ýarsaňyz. Hormatly prezidentimiz, sizin hem de Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşyňyň önemini ödäp Türkmenistanyň deňiz we derýa ulaglary döwlet gullugynyň agdyr işgärleri bilen bilelikde ihlasymy, ujur gaýratymy we goýup başarnymy gaýgyrman, tutan ýerli zähmet çekçekdiňmi ananlarmaga ursat bermeňi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, sizin hem de Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşyňyň janyňyň sag, başyňyň dik bolmagyny, alyp barýan ýyl ýurt bähwetli, beýik tutumly işleriňiz hemişe rowaçlyklara beslenmeni arzu edýän. Soňra hormatly prezidentimiz vice-premier Sakypy ýüzlenip ýolagçylar gatnatmagy we ýükleri daşamagy meşguliyetini artdyrmak we bu urda ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň hilini gowlandyrmak, demir ýolunyň dorkuny täzelemek, demir ýol ulgamynyň geçirjilik ukybyny artdyrmak boýunça alınıp barýan işleri hasam güýçlendirmek, halkara awtomobil ýollary bilen ýük daşamagy we üstasir gatnawlary ösdürmegi dowam etmegi, howa menzilleriniň dorkuny täzelemegi, uçarlaryň düzümini döwre wagtlaşdyrmagyň ýygyderli ýerine ýetirilmeginiň, ykdysatdan amatly ogurlar boýunça täze içerki we halkara howa gatnawlaryny açmaga möhüm ähmiýet bermegiň wajypdygyna ünsekdi. Şeýlede döwlet başçylygy Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini, Balkan gämi gurulşy we awatlaş zawodynyň kuwatyny dolu güýjünde işletmek, ýurdumyzyň aragatnaşyk ulgamlyň döwrüň talabyna görä döwre wagtlaşdyryp durmak, bu urda täze hyzmatlary ýola goýmagy dowam etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra welaýetlaryň häkimleri hasawatlar bilen çykyş etdiler. Ahal welaýatynyň häkimi Nurmuradow şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna welaýatda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasawat berdi. Bellenişýäli häzirki wagtda welaýatda ýygnalan bugdoý hatylyny galla kabul etme nokatlarynyň ammarlary we elevatorlary daşamak, yerleşdirmek we talabalary saklamak, şeýlede bugdoý ýorogyndan boşan meýdanlarda sürüm we tekizleş işleri alınıp barýar. Welaýatyň gowaça ekilen meýdanlaryny agrotehnikanyň hadalaryna laýyklykda ýygyk işler geçirilýär. Bu işler bilen bir hatarda welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna gök bakça ekinleriniň hasylyny ýygnamak we ilata ýetirmek, şeýlede bu ekinleriň güýdüki ekisine taýýarlyk işler alınıp barýar. Şunun bilen birlikde häkim welaýatda oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi barada hasawat berdi. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Asyr Muradow şu ýylyň 1-nji ýarymynda welaýatda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasawat berdi. Bellenişýäli şu günler welaýatda ýygnalan bugdoý hasylyny elevatorlary we ammarlara daşamak işleri alınıp barýar. Geljek gelen hasyly üçin galla oragyndan boşan meýdanlary, oba hojalyk tehnikalary we bugdoý tohumyny ekis mögümine taýýarlamak boýunça zerur çäreler görülýär. Welaýatyň meýdanlaryna agrotehnikanyň hadalaryna laýyklykda ýygyk işleri, hususan hatarary bejergi, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleri alınıp barýar. Bu işler bilen bir hatarda welaýatda yer almaň we gök bakça ekinleriniň ýetişdirilen hasylyny ýygnap almak, hem de bu ekinleriň güýz mögümindäki eksine taýýarlyk görmek işleri dowam etdirilýär.
Seylede häkim şu ýyl welaýetde asyl ulunmaga berilmegi gödeginde tutulýan medeni durmuş we önümçülük maksatly detgalardaky guruluşy işleriniň barşy barada hatawat berdi. Soňra Daşoğul welaýatynyň häkimi Babaýew şu ýylyň 6 aýynda welaýetde ýerine ýetirilen işler barada hatawat berdi. Bellenilýär ýaly häzirki wagtda geljek gelen hatyly üçin bogday eksine taýýarlyk görmegiň çäklerini welaýetde galla oragynyň boşan ýerleri sürmek, şeýlede ekste ulanyrjak oba hozurlyk tehnikalaryny we bogday tohumly mögzüme taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Goçy ekilen meýdanlarda hatarara we zergi mineral dökünler bilen imitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleri agrotehnikanyň talabyna daýykda ýerine ýetirilýär. Bu işlerde oba hozurlyk tehnikalary netijeli ulanylýar. Welaýatyň saly ekilen meýdanlaryny ýydak etmek we mineral dökünler bilen imitlendirmek işleri dowam edýär. Şunuň bilen bir hatarda ilatymyzda ýurdumyzda öndürilýän ýer alma we beýleki gök bakçy önümleri bilen ýeterlik möçberde üpçün etmek boýunça öňde goýulan wezipelerden oralanyp, welaýatda bu ekinleriň hasylyny ýygnap almak işleri dowam edýär. Şeýlede bu ekinleriň güýz mögsüminde ekiljek meýdanlaryna sürüm tekilleş işleri geçirilýär. Mundan başga-da häkim ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyna hemde Türkmenistanyň prezidentiniň owalaň şäherçeliň, etraplardaky şäherleň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasyna laýyklykda welaýatda şu ýyl üçin meýilleşdirilen işleriň ýerine ýetirilýäsi barada hatawat berdi. Soňra Lewap welaýatynyň häkimi Anna Nepetov welaýatda 2025-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna alınıp barilen işleriň jemleri barada hatawat berdi. Bellenilýär häzirki wagtda welaýatda ýygnalan bogday hasylyny galla kabul ediş nokatlarynyň elevatorlary we ammarlara daşamak, ýerleşdirmek hemde talaba saklamak boýunça zerur işler geçirilýär. Bogday ýoragyndan boşan meýdanlarda geljek gelen hasylynyň düýbüni tutmak üçin ýerleri sürmek we mineral dökünler bilen gorplandyrmak işleri agrotehnika kadrlaryna laýyklykda ýerine ýetirilýär. Welaýatyň gowy ekilen meýdanlaryna ýydak işler dowam edýär. Şunda oba hozurlyk tehnikalary we gurallary dolu güýjünde işledilýär. Welaýatda ýetişdirilen ýer alma we gök bakçy ekinleriniň hasylyny ýygnap almak boýunça da degişli işler alınıp barlýar. Bu işler bilen bir hatarda saly ekilen meýdanlarda agrotehnika kadrlaryna laýyklykda ýydak işleri ýerine ýetirilýär. Şeýlede oba milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl welaýatda asyl ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän detgalardaky guruluşyk işleriniň barşy barada hatawat berildi. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp şeýlediydi. Anna Nepetov dedi Lewap welaýatynyň häkim wezipesinden boşadýan. Siz gidiberiň. Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Durdy Genjiýew şol bir wagtda Lewap welaýatynyň häkim wezipesine belleýän. Genjiýew, siz minbere geçiňde bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Şunur hormatlanan Belent mertebeli gahrman prezident, siz şuwunma uly jogapkärlik wezipe onan ýarsyňyz. Hormatly prezident, arkada serdarym, siz döredip berýän mümkinçilikleri netije peýda alyp, Lewap welaýatynyň agzabir halky bilen welaýatda hojalyk ekinleri bol hasyl östürüp ýetişdirmekde, oba milli maksatnama bellenlen wezipe üstünlikli durmuşa geçirmekde ýakly güýç başarma gaýryma ak ýürekden rahmet çekçekden hormatly prezident size we hormatly gahrman arkadan anandyrma, ruhsat berme uly hormat bilen gaýş edýär. Hormatly arkada gahrman serdarym, siziň we Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başly hormatly gahrman arkadan janyň sag ömür uzak bolma alyp barýan il ýurt bähwidi beýik işden hemeşe rowaş alma tüýs ýürekden arzu edýän hormatly prezident. Size üstünlük arzu edýän. Soňra Mar welaýatynyň häkimi Orazow şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna welaýatda ýerine ýetirilen işler barada hatawat berdi. Hatawatda bellenilýär häzirki wagtda welaýatda ýygnalan bogday hasylyny galla kabul ediş nokatlarynyň elevatorlary we ammarlara daşamak, galla oragynyň boşan meýdanlary, oba hozurlyk tehnikalaryny hemde ýokary hilli bogday tohumyny geljek gelen hasyly üçin ekis mögzümde taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barlýar. Welaýatyň gowy ekilen meýdanlaryna hatarara we zergi mineral dökünler bilen imitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleri ýerine ýetirilýär. Şunuň bilen birlikde welaýatda yer almaň we gök bakçy ekinleriniň hasylyny ýygnap almak, bu önümleri içerki wagtlarymyzda ilata ýetirmek, şeýlede güýt mögzümini oba hozurlyk ekinleriniň ekiljek meýdanlaryny mögzüme taýýarlamak boýunça degişli işler geçirilýär. Bu işler bilen bir hatarda welaýatda gant soňlarynyň eksini talaba laýyk geçirmek üçin zerur çäreler görülýär. Ekis geçirilen meýdanlarda göwür suwuny tutmak, göwür salynan ýerlerde ýydak etmek işleri alınıp barlýar.
Mundan başga-da ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalary laýyklykda şu ýyl welaýatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we önümçilik maksatly defgalardaky gurulşy işleriniň marşy barada hatawat berildi. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp şeýledidi. Orada sizi Mar welaýatynyň häkim wezipesinden boşadýan siz gidiberin. Mar welaýatynyň häkim wezipesine döwran merdi, ana berdi we bellemek barada karara geldim. Ana berdi, siz münmere geçip täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Şunu hormatlanan arkadaşlar Bahman Zerdarmy. Siz maňa ýene de uly jogap berip wezipänden ýardyňyz. Hormatly prezidentimiz, Mar welaýatynyň agir halky bilen siziň welaýaty ösdürmek boýunça kabul eden döwlet maksatnamalaryny üstünlük durumda geçirmekde. Hem de o zulümden alınıp işlere belirlenen möhletleri yukarı il geçirmekteki icami günlük etip işleyecektiğini hormatly prezidentimiz sizi ve hormatly kahraman arkadaşlarımızı inandırmalı götürmenizi sizden hormatla haýyş ederim. Hormatly arkadaşlar kahraman serdarymyz. Sizin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly kahraman arkadaşlarymyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan ýyl ýurtdaky beý işleriň hemişe uğraşy bolmagyny tüýsürekden arzu edýär, hormatly prezidentimiz. Size üstünlük arzu edýän. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atagaliýew söz berildi. Ol hatawadyny ýurdumyzyň gallaçylary tarapyndan 1.400.000 tonnadan gowrak buğday hasalyny öndürilip, bu orada bellenen meýilnamaň üstünlükli berja edilenligi baradaky hoş habardan başlady. Vice-premier Owa hojalyk buğdagyny toplumlaryny ösdürmek babatda berýän himayet gollawlary üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirip, döwlet başdanmyza we gahrman arkadagymyza berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan ýurt bähwetli işleriniň hemişe owat bolmagyny arzu etdi. Soňra vice-premier gödöwçilik edýän toplumyny şu ýylyň birinji ýarymyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, şeýle-de ýurdumyzyň welaýatlaryna owa hojalyk işleriniň geçirilişi barada hatawat berdi. Hatawat döwründe owa hojalyk buğdagy boýunça önümçiligiň ösüş tepkini geçen ýylyň degisi döwrü bilen deňeşdirilenine 113,3 götürme barabar boldy. Bu örkezji owa hojalyk ministrligi boýunça 100 götürme, daşky urşagy goramak ministrligi boýunça 103,5 götürme, suw hojalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 138,7 götürme, Türkmen paxta döwlet konserni boýunça 124 götürme, Türkmen gally önümleri döwlet birleşigi boýunça 108,2 götürme, Türkmen owa hyzmat döwlet birleşigi boýunça 101 götürme, Adyk senagaty döwlet birleşigi boýunça 104,7 götürme, Mallarçylyk we guşçuluk senagaty döwlet birleşigi boýunça 103,2 götürme, hemde Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 100,8 götürme deň boldy. Maýa goýum işlerini özleşdirmegiň meýilnamasy 278,2 götürüm ýerine ýetirildi. Owa hojalygy buğdagyny dowam edýän mögtümlüğin işleriň çäklerini häzirki wagtda ýurdumyzda ýygnalan buğday hasalyny kabul ediş nokatlarynyň ammarlary we elevatorlary daşamak, talabalar yerleşdirmek we saklamak, şeýle-de geljek ýylyň hasaly üçin buğday ekiljek meýdanlary, owa hojalyk tehnikalaryny we ýokary hilli buğday tohumyny ekiş mögtümine taýýarlamak boýunça degişli işler geçirilýär. Goýsa ekilen meýdanlarda agrotehnikan hadalaryna laýyklykda hatarara bezergi, mineral dökünler bilen imitlenirmek hemde ösüş dowuny tutmak işleri alınıp barlýar. Daşoğlu we Lewap welaýatlarynyň saly ekilen meýdanlaryna ýygyk etmek işleri dowam edýär. Şeýle-de göýök bakça we beýleki adyklyk owa hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek hemde bu önümler bilen ilatymady bolelin üpçün etmek boýunça degişli işler geçirilýär. Ekrançylyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligini we ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak hemde suw serişdelerini täsirli we rejeli peýdalanmak maksady bilen suw howdanlaryny suw toplamak, suw örüş we şorhu akaballaryny arasalamak işleri alınıp barlýar. Döwlet başdanmady vice-premier Atagaliýew owa hojalyk buğdagynyň ýolbaşçylaryna, welaýatlaryň Aşgabat hemde arkadaş şäherleriniň häkimlerine ýüzlenip, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyny, şeýle-de owa milli maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmegiň möhümdigini ýatlady. Aşgabat şäheriniň hemde ýurdumyzyň welaýatlarynyň baş meýilnamalaryny işläp taýýarlamak boýunça işleri saltlandyrmak, welaýatlarda we şäherlerde ýaşaýyş saýlarynyň hastahanalaryň we beýleki durmuş maksatly binalaryň gurulşygyna berk gödöwçilik etmek, şäherleň binagarlyk şäher gurulşy kesini mundan beýlägem awadanlaşdyrmak, ilaty arasy agyz suwy, elektrik energiýasy we tebii gaz bilen üpçün etmek boýunça işleri netijeli dowam etmek, araççylygy berja etmek we awatlaýyş işlerini wagtynda geçirmek üçin
ähli çäreleri görmek, yerli budjetin dolu we talabalar yerine ýetirilmegini üpçün etmek, talgytlan we yerli ýygymlaryň gelip goşmagyny gazanmak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Vilayetlerde oba hojalyk ekinlerinin ýokary hasylyny ýetişdirmek üçin ýygyk işlerini agrotehnika kadalara laýyklykda geçirmegin, oba hojalyk önümleriniň hususan gallan we goşan hasylyny artdyrmak üçin guramaçylyk we usuly işleri güýçlendirmegin, ýokary hilli tohumlyk bugday bilen üpçün etmegin, öňürleýän azyk önümleriniň görnüşlerini artdyrmak, hilini ýokarlandyrmak hemde azyk senagat kärhanalaryny döwre wagtlaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri güýçlendirmegin möhümdigini belläp, döwlet başdanymyz ilaty un, çörek we çörek önümleri bilen üpçün etmegi üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Mallyň we guşlaň başlanyny artdyrmak hemde bu orada dünýäň öňdebarjy usullaryny ulanmak boýunça alınıp barlayan işleri güýçlendirmegin, oba hojalyk tehnikalaryny we gurallaryny möhümleýin alınıp barlayan oba hojalyk işlerinde netijeli ulanmagy berk gözegçilikde saklamagyn, paýta arasalyjy kärhanalarda paýtany gaýtadan işlemek hemde dokma kärhanalaryny ýokary hili paýta önümleri bilen üpçün etmegi üns merkezinde saklamagyň möhümdigini ňytady. Şeýlede suw serişdelerini rejeli we taşytly peýdalanmagy berk gözegçilikde saklamak, goşmasy suw gorlaryny döretmek boýunça netijeli işleri dowam etmek, yer kadastryny döretmek işlerini hemişe üns merkezinde saklamak, daşky urşagy gorap saklamak, ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek hemde ýurdumyzda baý bosanlygy öwürmek, atçylyk puwdagyny ösdürmek, ahylteke bedewleriniň başlanyny artdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri netijeli dowam etmek babatda anyk tapşyryklar berildi. Soňra döwlet başdanymyz meclisde gatnaşyjylara ýüzlenip şeýlediydi. Hormatly adamlar, ýurdumyzda gallanyň bol hasyly ýygnaly. Gallaçy daýhanlarymyz watan harmanyna ýokary hilli bugday taşdyryp, öňürji netijeleri gazandylar. Ýygnalan bol galla hasyly mehriban halkymyzyň bir karar watanymyzyň baýlygydyr. Haçaklarımızın rızkal bereketidir. Galla hasylyny ýetişdirmekde we ýetkisiz ýygna almakda uly işleri bitiren, watan öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetiren, ussat gallaçy baba daýhanlarymyzy tüýsürekden gutlaýan, hemde olara täze üstünlikleri ardy edýän. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredew şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ministrligiň alyp baran işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Belenişýäli hormatly prezidentimiziň başdanlygyna bir tarap Türkmenistan, iki taraplaýyn we köp taraplaýyn görnüşde dostlukly hemde netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönüktirilen daşary syýasy ory ýygyderli durmuşa geçirýär. Döwlet başdanymyzyň bu orada beren tapşyryklaryny we öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen 2025-nji ýylyň 1-nji ýarymyna degişli işler geçirildi. Ýylyň başyndan bäri hormatly prezidentimiz Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görnüşindäki 1-nji samyda gatnaşmak maksady bilen Özbegistan Respublikasyna, Russiýa Federasiýasyna, Merkezi Aziýa Italiýa görnüşindäki 1-nji samyda hemde Merkezi Aziýa Hytaý samydyna gatnaşmak üçin Gazaqstan Respublikasyna iş saparlaryny, Yaponiya sapary şeýlede Mongoliýa döwlet saparyny amala aşyrdy. Hasabat döwründe türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyz Manaka kynýalygyna sapary, Gazaqstan Respublikasyna, Qırgyz Respublikasyna we Özbegistan Respublikasyna dostlukly saparlary, Fransiýa Respublikasyna resmi sapary hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyny amala aşyrdy. Şu ýylyň mart aýynda Gruziýanyň premier ministri Türkmenistana resmi sapary bilen geldi. Awraýly sewit we halkara düzümleri bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek ýurdumyzyň daşary syýasatynyň esasy orularynyň hatarynda kesgitlendi. Şu ýylyň 1-nji ýarymyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Halkara Sergiler Bürosynyň baş sekretarlary, Bütün Dünýä Bankynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça vice-prezidenti, Aziýa Ösüş Bankynyň Günorta, Merkezi we Günwatar Aziýa boýunça vice-prezidenti we beýlekler Türkmenistana saparda bolýar. Hasabat döwründe daşary ýurt wekiliýetleriniň Türkmenistana şeýlede ýurdumyzyň wekiliýetleriniň daşary ýurtlary amala aşyran saparlary özara gatnaşyklaryň okkully ösýänliginiň aýdyn suwtnamasydyr. Sany ulgam arkaly dürli derejedäki duşuklaryň 336-sy geçirildi. Şeýlede Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleri we halkara guramalary bilen bilelikde 1495 resmi gepleşikler we duşuklar guruldy.
Ýylyň başyndan bäri ýurdumyzyň halkara gatnaşyklarynyň şertnamalaryň hukuk büniadynyň üstü 97 resminama bilen ýetirildi. Daşary siýasat edaralarynyň ora boýunça gatnaşyklarym ýygyderli häsiýete eýdir. Hasawat döwründe daşary işler ministrlikleriniň arasynda iki taraplaryň geňeşmeleň bir näseti geçirildi. Şeýlede Ýewropa Birleşiginiň daşary işler we howpsuzlyk siýasaty boýunça ýokary wekili, Ýewropa Komissiýasynyň vice-prezidenti hemde halkara hyzmatdaşlyk boýunça Ýewropa komissary bilen duşuklar geçirildi. Ilçhanalar arkaly diplomatik gatnaşyklary potolandyrmak we giňeltmek boýunça ýygyderli çäreler görülýär. Munyň özi Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasynyň möhüm orlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp, garasy Türkmenistanyň oňyn bir taraply hukuk ýagdaýyna eýermek bilen ähli-mumy awadançylyga gönüktirilen daşary siýasaty alyp barýanlygyny bellädi. Şunun bilen bağlılıkda döwlet başlarymyz dünýä döwletleri bilen siýasy diplomatik, söwda ykdysady, medeni insanperwer we ilim bilim ulgamlaryny ýola goýulan gatnaşyklary ösdürmegiň halkara guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny ünüçekdi. Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara paragatçylyk we ynançmak ýylly ýylyp eglan edildi diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Ve şoň bilen baglanykda vice-premier, daşary işler ministrine ýurdumyzda geçirilýän halkara çärelerini ýokary derejede geçirmegi dowam etmegi tapşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Gulmanowa şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna milli parlament tarapyndan ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Belenilşi hali Türkmenistanyň kanunlarynyň 13-nji şolsanyna Türkmenistanyň Raýat kodeksini tasdiklamak we herekete girizmek hakyna, kadyet hakyna, saýlawçylaryň bitegi döwlet sanyny hakyna, yük markalary hakyna halkara konwensiýasyna degişli tesgirnama goşulmak hakyna Türkmenistanyň kanunlary kabul edildi. Şoň bilen birlikde jenaýat, arbitraz, raýat we jenaýat iş ýörediş, maşgala, zähmet gatnaşyklary, salgytlar, ýubiley medali, administrativ önümçilik, avtomobil logy, migrasiýa, işe işleri daralary, gömrük meseleleri bilen baglanşykly hereket edýän kanunlary degişli ütkötmeler we goşmaçalar giridildi. Mundan başga mejlisiň kararlarynyň 10 merisi kabul edildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň dinleýijileri üçin mejlisiň deputatlarynyň gatnaşmagyna kanunçylyk işiniň döwrebap usullary we ýörelgeleri barada okuw sapaklary guruldy. Şoň bilen bir hatarda daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçilerinden ynanç gatlarynyň giýditi kabul edildi. Şeýlede mejlisde dünýä döwletleriniň parlamentlerinden we halkara guramalaryň wekilleri bilen duşuklaryň 32-si geçirildi. Mejlisiň deputatlary we hünärmenleri kanun çykarjylyk işini kämilleşdirmek meseleleri boýunça ýurdumyzyň degişli döwlet edaralarynyň halkara guramalary bilen bilelikde guran okuw maslahatlarynyň 60-kesinde gatnaşdylar. Halkara tejribesini öwrenmek maksady bilen milli parlamentiň wekilleriniň daşary ýurtlary iş taparlarynyň 27-si amala aşyryldy. Milli parlamentiň ýolbaşçysy, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyň halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly hemde hemiselik bir taraplygymyň sany 30 ýyllygy münasibetli ýubiley medalynyň we ýadygärlik nişanynyň taslamatyny taýýarlamak barada beren tapşyrygyna laýyklykda mejlisde degişli işleriň geçirilendigini belledi. Şoň bilen baglanykda Türkmenistanyň garasyzlygyny, hemiselik bir taraplygyny hemde halkara paragatçylyk we ynançmagy potolandyrmakda ýurdumyzyň syýasy, ykdysady, medeni orlaryna gazanan üstünliklerini münasip goşan adamlary fiýlaglamak maksady bilen Türkmenistanyň mejlisinde Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyny atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasynyň taýýarlanyny gaýdyldy. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip şeýlediydi. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, häzirki döwürde garaşy Türkmenistan hemiselik bir taraplygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny ähli ugurlarda ýokary netijeleri gazanmak bilen uly dawaralara besläp halkara derejesinde giňden belläp geçýär. Şoň görä halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna halkara bir taraplyk günni hassa dawaralandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyny döretmek hakyna Türkmenistanyň kanunyna gol çekjek.
Soňra hormatly prezidentimiz mezliýetiň başlygyna ýüzlenip, Hatabat döwründe döwletimizin kanunçylyk hukuk büniadyny berkitmek boýunça işlenip taýarlanan Türkmenistanyň kanunlarynyň 17-iniň kabul edilendigini, şeýle-de bir näçe kanunlara üýtgetmeliň we goşmaçylyň giridilendigini aýtdy. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmaz ýurdumyzyň hukuk büniadyny berkitmek we döwri wagtlaşdyrmak boýunça alınıp barýan işleri dowam etmegiň möhümdigini bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşjylary ýüzlenip, garaşsyz ýurdumyzda şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleriniň kabul edilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýändigini bellädi. Hatabat döwründe jemi içerki önümiň ötüş tepkini 6,3 götürme deň boldy. Türkmenistany 2025-nji ýylda durmuş ykdysat taýdan ösdürmek we maýa goýum maksatnamasyna laýyklykda Hatabat döwründe ýurdumyzda 17 milliard 829 million manat düýpli maýa goýumlary özleşdirildi. Bu bolsa geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 15,6 götürüm köpdür diýip döwlet başdanmaz aýtdy. Ýurdumyzyň welaýatlaryna, şäherlerine we etraplaryna meýdany 269,7 miň ýene metre barabar bolan ýaşaýyş zaýlary ulanmaga berildi. Fenagat defgalarynyň, çağalar waglarynyň, mektepleň we beýleki defgalarynyň gurulşy meýilnama esasynda alınıp barylýar. Geçen yarım ýylda ýurdumyzyň ykdysadyýety durnukly ösürildi. Bäsleşige okuyuply ýokary hili dürli haritleri öňürýän täze kärhanalary döretmek boýunça zerur işler alınıp baryldy. Ykdysady we mali durnuklylygyny gazanmak, iş bilen üçünçiligi ýokarlandyrmak boýunça zerur işler geçirilýär. Ýurdumyzyň eksport mümkinçiligi artdyrylyp, puwdoklara sany tehnologiýalar giňden ornaşdyrylýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başdanmaz sözüni dowam edip, Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy esasynda 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ynanşmak ýeli diýilip eglan edilmeginiň möhüm waka bolup durýanlygyny bellädi. Halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylynyň ýurdumyzyň hemýeşilik betaraplygynyň sanyny 30 ýyllygy bilen gabat gelmeginiň aýratyn uly manysy bar. Şoň bilen baglykda şu ýylyň 2-nji ýarymyny köp sanly möhüm halkara çäreleri meýilleşdirilýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we 2025-nji ýylyň 12-nji dekabryna geçiriljek halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylynyň wekilçilikli forumyny hemde beýleki çäreleri ýokary derejede geçirmek üçin düýpli taýýarlyk görmegiň, şeýle-de döwletimiziň garaşsyzlyk we betaraplyk bayramlaryny ören ýokary derejede geçirmegiň möhümdigine üns çekip, mejlise gatnaşjylara ýüzlenmek bilen şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agdalary, halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylyna garaşsyzlyk bayramynyň bellenilýän günlerinde Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini hem dawarly ýagdaýda geçirer. Mejliste bir karar döwletimiziň ösüşine gazanylan üstünlikleriň, ýetilen sepkitleriň jemler. Şeýlem öňde duran möhüm wezipeleri aral maslahatlaşar. Türkmenistanyň halk maslahaty we mejlisi, ýurdumyzyň ministrler kabineti, häkimlikler, degişli ministrlikler we puwdoklaryň dolandyrş edaralary, jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisini geçirmäge düýpli taýýarlyk görüp başlamaly. Şunun bilen baglyda Türkmenistanyň halk maslahaty bu ýokary wekilçilikli edaranyň nowatdaky mejlisini çağırmak, senesini we ýerini keskitlemek hem de ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk toplaryny döretmek we onuň düzümini tasdiklamak barada karar kabul etse maksada laýyk bolar diýip hasap edýän. Hormatly prezidentimiz sözüni dowam edip, döredilje guramaçylyk toparynyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we medeni durmuşynda ýokary üstünlikleri gazanan, ýylsynda uly awraýdan peýdalanýan raýatlarymyzy döwlet syýlaglary bilen syýlaglamak we olary hormatly atlary dakmak üçin hödürlemek hemde resmileşdirmek boýunça degişli işler geçirmäge möhüm ähmiýet bermeliler. Şeýle-de geçiriljek bu guramaçylyk işleri boýunça Türkmenistanyň halk maslahaty hemde Türkmenistanyň mejlisi degişli işler alyp barmalylar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başdanmaz geçen yarım ýylyň görkezjileriniň ýurdumyz boýunça umuman gowy bolanlygyny belläp, ähli ministrlikler we puwdoklaryň edaralarynyň ýolbaşçylaryna geçen 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň jemleri boýunça 12-nji iýulda maslahatlary geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz 1-nji awgustdan başlap owa hojalyk toplumynyň ýolbaşçylarynyň hemde welaýat häkimlerinden beýleki ýolbaşçylara din jalmaga ruhsat berýänligini aýdyp, olaryň ýurdumyzyň spahanalaryna hemde abada milli fiýagatçylyk dowlagyny din jalp biljekdiklerini belledi.
Şu ýylyň awgust aýynda Abada Milli Fiýagaçylyk dowlagyny halkara maslahatynyň geçirilýänligi bilen bagly ähli ýol başçylar, gurumaçylyk işlerine de gatnaşarlar diýip döwlet başdanmyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyjylara ýüzlenip olaryň ählisiniň 13-nji iýulda Gahrman Arkadamyň ýol başçylygyny Abada Milli Fiýagaçylyk dowlagyna geçiriljek gurumaçylyk döwlet toparynyň meclisine gatnaşykdyklaryny aýtdy. Meclisde Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyna taýýarlyk görmek bilen bagly meselelere serediler diýip döwlet başdanmyz aýtdy. We bu halkara maslahatyny ýokary derejede geçirmek boýunça kabul edilen karardan ugur alyp, her kimiň jogapkar ugur boýunça degişli işleri alyp barmalygyny ňytady. Garaşsız hemişelik bir tarap ýurdumyzyň awraýyna awraý goşjak bu halkara maslahatynyň halkara parakaçylyk we ananşmak ýylynyň esasy wakalarynyň biri boljakdygyna berk inanýan. Biz alyp barýan adyl, açyk kapylar we bir taraplyk siýasatymyzy mundan beýlekem dowam eder. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şonuň bilen Ministrler Kabinetiniň giňişleýän meclisini geçirip tutarýas, men siziň ähliňizde berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, alyp barýan işleriňizde ul üstünlikleri arzu edýän. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň edermen daýhanlarynyň galla tapşyrmak baradaky ýyllyk borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmegi, galla çykarynyşlaryň gadanan ýeňişleri münasibetli geçirilen dawara gatnaşdy. We hemmeleri owatynal toplumynyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şanly waka bilen gutady. Dawara hökümet agzalary, welaýatleriň häkimleri we ýurdumyzyň her welaýatynyň şagadar gatnaşdylar. Balkan welaýatynyň Zähmetler halkynyň adyndan ştawadymyz kabul edäýinde. Iqza al-hayrasy, halkara paragatçylyk beýleşmek gelimi. Buğday ekdik, hasyl aldyk, bekden uşap bilimiz. Daýharlarymyz buşuk ýollar, toý başlady ilimiz. Dethan eýlep aýdym-aýdan hayrar çağa dilimizdi. Bir nama aýdar boldy, gör wak näme aýdarlarka. Oy, yüreklerimiz gelýär doşa, yüreklerimiz gelýär doşa, arkadamy uzak ýaşa.
arkadalı ferdarımız. Oy arkadalı ferdarımız. Yollar közüp milli lider, yollar közüp milli lider. Gül diyarım ömögüdür, gül diyarım ömögüdür. Yaş başlan vaktın eder arkadalı ferdarımız. Ey arkadalı ferdarımız. Aley arkadalı ferdarımız. Arkadalı kahraman ferdarımız. Taş o zirayetinin rahmetke şarkının adını rüştü oğudumuz kabul edeyim de. Tamam arkadalı kahraman ferdarımız. Arkadalı kahraman ferdarımız biz bilen. Dünya dolar şanımız. Aydın bile tağılan. Tellerimiz ak buğdaylı. Ak yolumuz nur biden. Arkadalı yollarda güllerimizler doğurumuz. Halkara para kaçak. Ananışmak yılında. Allahçılar hallarımız emmelerin dilinde. Hay berekallah. Hay berekallah. Şanlı bir taraflı. 30 yıllık toyumuz. Yeşildir payımız. Kahraman terdarımız. Yeşildir payımız. Kahraman terdarımız. Arkadalı kahraman terdarımız. Devat vilayetinin zahmet geçaltının adından soğudumuz kavli edeyinde. Salam arkadalı kahraman terdarımız. Sizin bilen bereketli yıllarımız. Sizin bilen bol hatırlı pellerimiz. Baltın özürünü görüp yaşayan ötüşlere uzak karayollarımız. Vatanımız eyvat bedi baydı macadilimiz. Arkadalı diyara bulun çalı gülübü. Hey can! Boymudan diyarımda aydın olsun saz olsun. Kahraman terdarımıza şöhret olsun şan olsun. Hey can! Hey can! Arkadalı kahraman terdarımız. Harmanınıza bereket, çeçinize bereket, ömrünüze bereket. Arkadalı kahraman terdarımız. Mar vilayetinin zahmetkeş halkının adından şu soğudumuzu kabul edeyim de. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň obasynagy toplumna gözegçilik edýän orunmasary Atagaliýew arkadaly gahryman terdarymyza ýurdumyzyň oba zähmetkeşleriniň adyndan saatlykly wakanyň hormatyny ajaýyp halyny sowgat gowşurdy. Muň özi ýurdumyzyň oba hojalygynyň ähli ogurlary boýunça ösdürilmegi we daýhanlaryň önürjülükli zähmetiniň üpsün edilmegine gönüktirilen şertlerin döredilmegi münasibetli suňur hoşallygyň nysany urildi. Arkadaly kahraman terdarymyz biziň bilen ýadygarlyk surata düşäýinde. Soňra bu ýerde gurulan dawra gatnaşan hökümet agdalary arkadaly gahryman terdarymyzy ýurdumyzda gazanylan ajaýyp zähmet ýeňsi bilen gutladylar. Belenilse ýaly giň gerimli maksatnamalaryň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde güneşli diýarymyzyň ähli sebitleri tanylmaz derejede özgördi. Muň özi ähli ogurlarda bolşy ýaly oba hojalygynda çekilýän önürjülükli zähmetiň aýdyň netijesidir. Häzirki döwürde ýurdumyzyň oba hojalygyna döwrewap ykdysady gatnaşyklary ýola goýulýar, eýçiliň dürli görnüşleri ösdürilýär. Her sebitde oba hojalyk önümlerini gaýtadan işleýän däni goýan kärhanalar toplumlary guruldy. Önüm önürjülere döwlet tarapyndan gollaw berilmegi netijesinde içerki we daşarky wagtlarda uly istek bildirilýän önümleriň öndürilýän mukdary ýygydarly artdyrylýar. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň sany wakalarynyň üstüni getiren bu dawara merdana daýhanlarymyzyň döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, oňa özleriniň önürjülükli zähmeti bilen jogap berýänliklerini alamatlandyrdy. Watan harmanyny ak buğdaýyň 1.400.000 tonnadan gowragyny tapşyran gallaçy kärençiler şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine ýetirip, ýetişdirilen hasylyň iň soňky dänesine çenli ýygnap almak üçin batly depkinler bilen zähmet çekmegi dowam edýärler. Hormatly prezidentimiz gutluklar we hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip şeýledidi. Hormatly adamlar, Usat gallaçy bawa daýhanlarymyz watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak ýokary hilli buğday tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen berja etdiler. Edermen gallaçylarymyzy ve ähli owa hojalyk işgärlerimizi gazanan bu üstünlükleri bilen tüýtürekden gutlaýan ve täze rowaşlyklary arzuw edýär.
Inni olsa Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masıgıdının başlığı, Qahraman Arkadamıdın Türkmenistan'ın prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedow iveren gutlaw bilen tanış edýäs. Şungur hormatlanýan Türkmenistan'ın prezidenti, sizi yurdumyzyň edermen gallaçylarynyň 1.400.000 tonadan gowrak buğday hasylyny ýygnap, döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny berja edip, uly zäkmet üstünligini gazanmaklary münasibetli Türkmen halkynyň, şeýle-de Türkmenistan'ın halk massagynyň adyndan tüýsürekden utlaýan. Sizin janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny alyp barýan döwlet ähmiýetli işleriňiziň mundan beýlegem üstünlikleri beslenmegini ardy edýän. Hormatly prezidentimiz, sizin başçylygyňyzda berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçda urnuny, edil watynymyzda azyk bolçulugyny hasam berkitmek maksady bilen, owa hujuluk buğdagynyň ähli buğdaklaryny, şol sanyny gallaçylygy ilmi esasy kämilleşdirmäge, bol galla hasylyny östirip ýetişdirmäge aýratyn ünsürliýär. Halkara paraqaçylyk we anlaşmak gelin 11-nji iýunyny sizin ak buğdaýyň gadymy mekanyny, Ahal welaýatynyň ak buğday etrawyny iş taparyna amalanşyryp, galla orogynyň depgini bilen tanışmaňyz hemde etrawyň Magtumul Daýhan birleşigine buğday orogyny ak pata bermeňiz, gallaçy kärenneçileriň şertleri bilen hemişe gydaklanyp durmaňyz, berýän gollawlaryňyz owa häkmetkeşlerini hasam ihlasy işime ruhlandyrýar. Hemişelik bir taraplarımızın 30 yıllıgının davarlanyan 2025-nji ýyly edi diýarymyzyň ak ekin meýdanlaryna buğdaýyň bol hasyl berýän, ýokary hasyllygy däneleriniň ýerligi bilen tapawutlanýan Arkadağ, Serdar, Pragy ýaly täze görnüşleri ekildi. Yurdumyzda buğdaýyň seleksiýa tohumçylyk işlerinde urawap alyp barmagy, ilmi barra ekrançylyk institutynyň ilmi gözleglerini giň mümkinçilikleri dördülýär. Bu urda halkara hyzmatdaşlygy ösdürmekde Türkmenistanyň gahrmany, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetwara utgoşdurjy geňeşiniň başlygy. Semena Assosiasiýasynyň prezidenti Ivan Kuzminin hyzmatlarynyň ulydygyny bellemek isleýän belent mertebeli prezidentimiz, sizin nıqtaýşyňyz ýaly edi diýarymyzda gallanyň bol hasyl öňürilip, gadanlayan bu ajaýyp zäkmet ýeňişini ýurdumyzyň gallaçylyk bilen meşgulanýan öňdewarjy daýhan birleşikleriniň, daýhan hojalyklarynyň, hususy önüm öňürçileriň we ähli owa hojalyk işgärleriniň her biriniň münasip goşandy wadyr. Sizin sahawatly çözgütleriňiz bilen Türkmen topragy rysgal bereketli, bol buğday hasylly mekana urly. Sizin başçylygyňyzda ýurdumyzyň owa hojalygyny düýp özgörtmekde we ýokary dipkinler bilen ösdürmekde, ýene topragymyzyň bereketini artdyrmakda, guruplygyny ýokalandyrmakda netijeli işler amalanşyrylýar. Daýhanlarymyzyň öňürçilikli zäkmet çekmekleri, toprakdan bol hasyl öňürip, halal zäkmet bilen baýamaklar üçin ähli zerur şertler döretmek, alınıp barlayan döwlet siýasatynyň esasy maksatlardyr. Owa hojalygynyň jogapkärli mögsüm bolan galla orogynyň ýokary hilli, guramaçylykly geçirmegi bu gurdaky toplumlaryň şäherleriň netijesidir. Hormatly Arkadagly Qahraman Serdarymyz, edi diýarymyň edermen gallaçylarynyň göňülleri galkynlaryan hoş habary, sizin parasatly başçylygyňyzda owa hojalyk ödgörtmeleriniň gowandyrjy netijeleri beslenýänliginiň, ata-babalarymyzdan miras galan daýhançylyk diýipleriniň münasip dowam etdirilýänliginiň nişandyr. Halal zäkmet çekip, yerden bol hasyl alýan daýhanlara döwletimiz hemişe gollaw berýär. Döwletimiz yer eýelerini zerur bolan kämil tehnikalar, suw, ýokary hilli tohum, mineral dökümler bilen ýeňillikli şertlerde üpçün edýär. Munyň özi öndürilýän owa hojalyk önümleriniň şol sanyny buğdaýyň hasylyny ýyl saýyn artdyrmaga mümkinçilik berýär. Her ýyl galla orogy mögsümini John Deere klass ýaly meşhur kompaniýalaryň häzirki zaman galla orjy kombaynlary netijeli ulanýar. Owa hojalygyny degişli önümçilik ýarhanlarynyň şol sanyny elevatorlaryň gaýtadan işleýän düzümleriň netijeli iş ýoly goýulýar. Buğdaýyň döwlet tarapyndan satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmagy daýhanlary, hususy önüm öňürçileri, uly zäkmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Tawşyrylan hasyl üçin daýhanlar bilen hataplaşyklar öz wagtyny geçirilýär. Gallaçy daýhanlarymyz öňürçilikli zäkmet çekmäge dördülýän şertler üçin size egsilmez alkyş aýdýarlar. Sarpasy belent prezidentimiz, sizi merdana gallaçy daýhanlarymyzyň sahawatly Türkmen topragyndan gallanyň bol hasylyny öňürip, watan harmanyny 1.400.000 tonadan gowrak galla hasylyny tawşyrmak bilen şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berja etmek münasibetli Türkmen halkynyň we Türkmenistanyň halk massagynyň adyndan ýene bir gerek tüýsürekden utlaýan. Goý sizin amalaşyrýan owa hojalyk özgörtmeleriňiz,
Gallaçylyk pudugyny ýygydarly östirmek, owa inatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurundyrmak ugrundaky tagalalarynız mundan beýlegem ulry başlyklara wessensin. Sizi hormatlamak bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk massagynyň başlygy, gahrman arkadag Gurbanguly Berdimuhammedow. Üniversite Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanışadýas. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulow we Kommunikasiýa agentligini ýatyrmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Ulow we argatnaşyk toplumyny dolandyrmak hasam kämilleşdirmek maksady bilen karar edýän. Birinji, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulow we Kommunikasiýa agentligini ýatyrmaly. İkinci, ýatyrylan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulow we Kommunikasiýa agentliginiň garamagyndaky Türkmen Demir ýolları agentliginiň, Türkmen argatnaşyk agentliginiň hemde Türkmen awtolowlary agentliginiň işini bet edip, olaryň binýadyny değişiklikde Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministrligini, Türkmenistanyň argatnaşyk ministrligini, hemde Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministrligini döretmeli. Türkmen Hawa ýolları agentligini we Türkmen Deňiz Derýa ýolları agentligini değişiklikde Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugy we Türkmenistanyň Deňiz we Derýa ulawlary döwlet gullugy diýip adlandyrmaly. Hemde olary Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň tawinlygyna bermeli. Üçüncü, Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministriniň 2 ornmasary, Türkmenistanyň argatnaşyk ministriniň 3 ornmasary, Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministriniň 2 ornmasary, Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugynyň başlygynyň 2 ornmasary, hemde Türkmenistanyň Deňiz we Derýa ulawlary döwlet gullugynyň başlygynyň 2 ornmasary bolmaly. Dördüncü, Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministrligini, Türkmenistanyň argatnaşyk ministrligini, hemde Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministrligini değişiklikde işini bet eden Türkmen Demir ýolları agentliginiň, Türkmen argatnaşyk agentliginiň, hemde Türkmen awtolowlary agentliginiň hukuk orun tutarlary diýip keskitlemeli. Beşinci, Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministrligi, Türkmenistanyň argatnaşyk ministrligi, Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministrligi, Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugy, Türkmenistanyň Deňiz we Derýa ulawlary döwlet gullugy, Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet ministrligi, Türkmenistanyň zäkmet we ýylaty durmuş taýdyny goramak ministrligi, hemde Türkmenistanyň adalet ministri bilen bilelikde değişiklikde Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministrligi, Türkmenistanyň argatnaşyk ministrligi, Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministrligi, Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugy, Türkmenistanyň Deňiz we Derýa ulawlary döwlet gullugy hakynda düzgünnamalaryň, olaryň merkezi idaralarynyň guruluşlarynyň tasdimlaryny hemde işgär sanynyň we ýol başçylarynyň aýlyk zäkmet haklarynyň möçberlerini. Şpermandan gelip çykkan ütkötmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri bir ay möhletde taýýarlamaly hemde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bermeli. Çakyýew hakynda Mehmetxan Berdimuradowich Çakyýew Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesine 6 ay synyk möhleti bilen bellemeli. Akmehmedow hakynda Mehmet Welmehmedowich Akmehmedow Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministri wezipesine bellemeli. Hudaýguliýew hakynda Hajymrat Şeýhmuradowich Hudaýguliýew Türkmenistanyň argatnaşyk ministri wezipesine 6 ay synyk möhleti bilen bellemeli. Ana Durdiýew hakynda Begenç Meretgelliýewich Ana Durdiýew Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministri wezipesine bellemeli. Saburow hakynda Döwran Reýimbaýewich Saburow Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugynyň başlygy wezipesine bellemeli. Şanadarow hakynda Azat Haliýewich Şanadarow Türkmenistanyň Deňiz we Derýa ulawlary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine bellemeli. Ağaxanow hakynda Nazar Xalnazarowich Ağaxanow Türkmenistanyň Sewda we daşary ykdysady argatnaşyklar ministri wezipesine bellep, on Türkmenistanyň Sewda we daşary ykdysady argatnaşyklar ministriniň ornmasary wezipesinden boşatmaly. Ana Nepesow hakynda Maksat Kowusowich Ana Nepesow Lewa pulatynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Oradow hakynda Begenç Murat Sapargelliýewich Oradow Mar welatynyň häkimi wezipesinden boşatmaly.
Genjiyev hakkında Türkmenistan'ın Suw Hojalygy bardaqy Döwlet Komitetiniň başlygy Durdy Meýmanoviç Genjiyewi şol bir wagtda Lewap welaýatynyň häkimi wezipesine bellemeli. Anna Verdiyev hakkında Dowran Verdi, Urad Verdiyeviç Anna Verdiyewi Mar welaýatynyň häkimi wezipesine bellemeli. Sappaev hakkında Sappaev Dowran Gelli İşan Guliyeviçi işte goýberin düýpli kemçilikler üçin Türkmen Hime Döwlet Konserniň başlygy wezipesinden boşatmaly. İşanow hakkında Rowşen Urad Muradoviç İşanowy Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Döwliýew hakkında İsmail Ýal Muhammedoviç Döwliýewi Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrawynyň häkimi wezipesine belläp, ony Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrawynyň häkiminiň ornmatar wezipesinden boşatmaly. Saparverdiyev hakkında Saparverdiyev Rahim Anna Muhammedoviçi özüni ynlanan wezipany oňarmanyk üçin Balkan welaýatynyň magtumly etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Meredow hakkında Didar Anna Mehmedoviç Meredowy Balkan welaýatynyň magtumly etrawynyň häkimi wezipesine belläp, ony Balkan welaýatynyň etirek etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Öwedow hakkında Yakut Taşmuradoviç Öwedowy Balkan welaýatynyň etirek etrawynyň häkimi wezipesine belläp, ony Balkan welaýatynyň etirek etrawynyň häkiminiň ornmatar wezipesinden boşatmaly. Nurbayev hakkında Nurbayev Şatgelli Çäşimoviçi özüni ynlanan wezipany oňarmanyk üçin Daşowut welaýatynyň Ruhwelent etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Annayev hakkında Şeyh Murat Esenoviç Annayewy Daşowut welaýatynyň Ruhwelent etrawynyň häkimi wezipesine belläp, ony Daşowut welaýatynyň häkiminiň ornmatar wezipesinden boşatmaly. Meredow hakkında Serdar Sehet Quliyeviç Meredowy başga işe geçmek sebäpli Daşowut welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna gol çekdi. Kanun metbuatda dolugyny çap ediler. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň işini döwrüň talabyna laýyklykda hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň uly we argatnaşyk toplumy boýunça ornmatarynyň wezipesi giýerdirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmen Hime Döwlet Konserniň başlygynyň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirmek Türkmen Hime Döwlet Konserniň başlygynyň ornmatary Taňyrguly Bäşmoliýewiç Ataýewiň üstüne ýüklenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Sewda we daşary ykdysady argatnaşyklar ministriniň ornmatary Kerim Merdi Aýdogdyýewiç Gurbanow Sewda we daşary ykdysady argatnaşyklar ministriniň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirmekden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Murat Berdi, Kuwat Muradoviç Gaýypow Saglyk goraýyş we Derma ministriniň bejeriş öňüne alyş kömegini guramak boýunça ornmatar wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Derýaguly Hudaýguliýewiç Rzaýew Murat Garyf adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň bejeriş işleri boýunça prorektor wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gurban Murat Sehedow pensiýa gitmek sebäpli Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Güýçgelli Gary Ýagdaýewiç Hojamuradow Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Ýan Murat Bayrammuradoviç Rejepow Maýakuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ylmy dörejilik işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Sehet Murat Seyitmuradoviç Pürseýew Maýakuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ylmy dörejilik işleri boýunça prorektor wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gurban Sehet Aman Sehedoviç Gurban Sehedow Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş institutynyň ylmy işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen
Feyzullah Rozbayevich Khadirov pensiya gitmek sebäpli Seyitnazar Seydadynnaky Türkmen Döwlet Mugallimçylyk Institutynyň ilmi işler boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Merdan Amanovich Atabayev Seyitnazar Seydadynnaky Türkmen Döwlet Mugallimçylyk Institutynyň ilmi işler boýunça prorektor wezipesine bellenli. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Gaýgysyz Ana Şarivich Atayev Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Mehmedow Tahirylç özüne alınan wezipen oňormanlygy üçin Balkan welaýatynyň Türkmenbaş etrawynyň häkiminiň ornmatar wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Serdar Seketkulevich Meredov Daşowur welaýatynyň häkiminiň ornmatar wezipesine bellenli. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Daşowur welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrawynyň häkiminiň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirmek, Daşowur welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrawynyň häkiminiň ornmatary Melis Begençewich Şarifiň üstüne ýüklenli. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Reýimkuly Törekulevich Ýagşyýew Lewap welaýatynyň Darganat etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Rahim Kakabayevich Saparov Lewap welaýatynyň Darganat etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesine bellenilip, ol Aşgabat şäheriniň Büdmen etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşadyldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urununa Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça 2028-nji ýyla çen döwür üçin milli maksatnamasyna laýyklykda welaýatlarda ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokulandyrmak we öňde goýulan wezipeler üstünlük durmuşy geçirmek üçin olaryň ýerine ýetirilişini kämilleşdirmek we güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça 2028-nji ýyla çen döwür üçin rejelenen görnüşdäki milli maksatnamasy tasdiklandy. Türkmenistan prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda 2025-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmek boýunça döwlet toporunyň düzümi tasdiklandy. Döwlet toporuny 2025-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmäge guramaçylyk usuliýet taýdan ýolbaşçylyk etmek we onuň belinen tertipde geçirmegini guramak tapşyryldy. Welaýatleriň Aşgabat we Arkadan şäherleriniň häkimlikleri Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmek boýunça iş toporlarynyň talabalaryk işlemek üçin zerur şertleri öwretmäge borçly edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda 2025-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine welaýatlar Aşgabat we Arkadan şäherleri boýunça okuwa kabul etmeň meýilnamasy. 2025-nji ýylda Türkmenistanyň orta künär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmeň meýilnamasy tasdiklandy. Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmek 2025-nji ýylyň 14-nji iýuly 25-nji awgust aralygyna guramak. Okuwa kabul etmek boýunça giriş tynaglaryny ýokary we orta künär okuw mekdepleriniň ýerleşýän ýerine geçirmek bellenildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urununa Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň we halk maslahatlarynyň agzalarynyň künär derejesini ýokulandyrmak, ýerine ýetiriji häkimiýetiň merkezi we ýerli idaralary, hemde ýerli öz-özüni dolandyryş idaralary üçin döwlet gullukçylaryny, şeýle-de magistrlar taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylaryny gaýtadan taýýarlamak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 okuw ýyly, dinleýijileri kabul etmeň meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylaryny künär derejesini ýokulandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 5 ay, dinleýijileri kabul etmeň meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylarynyň täzirçilik arbitraji boýunça hünär derejesini ýokulandyrmak
okuwlaryny okuwun mökleti 4 ay dinleyijileri kabul etmeň meýilnamasy. 2025-2026 okuw ýylyny Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň we welayet, etrap, şäher halk maslahatlarynyň agdalarynyň hünär derejesini ýokurundyrmak boýunça okuwlaryny okuwun mökleti 2 ay dinleyijileri kabul etmeň meýilnamasy. 2025-2026 okuw ýylyny Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň ýerine ýetiriji häkimiýetiň ýerli idaralarynyň gullukçylarynyň hünär derejesini ýokurundyrmak boýunça okuwlaryny okuwun mökleti 2 ay dinleyijiler kabul etmeň meýilnamasy. 2025-2026 okuw ýylyny Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň yerli öýdödüňi dolanýyş idaralarynyň gullukçylarynyň hünär derejesini ýokurundyrmak boýunça okuwlaryny okuwun mökleti 2 ay dinleyijiler kabul etmeň meýilnamasy. 2025-2026 okuw ýylyny Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasyny magistrler taýýarlamak boýunça okuwlaryny okuwun mökleti bir okuw ýylynyň 2 okuw ýylyna çelli tölegli esasy talepler kabul etmeň meýilnamasy. 2025-2026 okuw ýylyny Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň hünärmenleriniň hünär derejesini ýokurundyrmak boýunça okuwlaryny okuwun mökleti 2 aýa çelli tölegli esasy dinleyijiler kabul etmeň meýilnamasy. 2025-2026 okuw ýylyny Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň okuwlaryny dinleyijiler we talepler kabul etmek boýunça giriş synaglaryny guramagyň tertibi tasdiklandy. Arkadan şäheriniň Gurbanguly Berdimuhammedow adynyňky çağalar sagaldyş dikeldiş merkezine saglyklaryny dikeldiýän çağalar hemde Tomský diýinjaş möwsümine wagtlaryny gazakly hemde şadýan geçirýän çağalara gahrman arkadamyň we arkadagy gahrman ferdarymyň süýjülükleri gök hemde meýwe önümleri goşurly. Munyň özi ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesiller bardak aladanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birini öwürlendiginiň nowatdaky beýanlar. Arkadan şäheriniň Gurbanguly Berdimuhammedow adynyň çağalar sagaldyş şu dikeldiş merkezine saglyklaryny dikeldiýän çağalara hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyň atlaryndan süýjülükleriň gök we meýwe önümleriň gowşurulmagy ýurdumyzda çağalaryň döwlet tarapyndan uly üns alada bilen gurşulan ýanyny görkezýär. Häzirki döwürde ýan şetleriň hemme taraplaryň alada bilen gurşulyp anylmagy gahrman arkadamyň berkarar eden we arkadaly gahrman ferdarymyzyň üstünlikli durmuşy içerýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ýaş nesillere süýjülükleriň gök we meýwe önümleriň gowşurulýan pursatlary çağalary hoş niýetli arzuwlar aýdyldy. Bu bolsa ösüp gelýän ýaş nesilleriň sagyn durmuş ýörlerini ıgrarly bolmagyny we milli ýörleri esasy ugur edilmegine gönükdirýän tagallalaryň aýdyň netijesidir. Bu ýerde çykyş edenler gahrman arkadamyzyň ýoly goýan asylly işleriniň berkarar döwletiň täze galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan münasip dowam etdirilmegi arkaly watanymyzyň geljegi bolan çağalaryň ýaşaýşy hemme taraplaryň bilim terbiýeli bolmagy uğruna edilýän tagallalaryň rowaçlary esenmegini şertlendirýär. Ýurdumyzda çağalaryň we ýetkinjilikleriň aýratyn alada bilen gurşulanmagy, olaryň hemme taraplaryň sadaşly ösmegi jemgyýetimiziň durmuşyna münasip dol derejede gatnaşmak üçin oňaýly şertler döredýär. Şunu Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howunlarlygy mätäs çağalary himayet bermek boýunça haýar sahawat ganlasy tarapyndan amala aşyrylýan işlere möhüm ornuň degişliligini bellemek gerek. Çağalar iýberilen towatlary tüý süretlen hoşallyk bilen kabul edip özleri barada ul aradalar edýän. Gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimize tüý süretlen çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Saglyklaryny berkidýän çağalaryň durmuşyny ýakymly pursatlary wesilen şahatlykly wakalaryň dowamyna çykyş edenler ýurdumyzda insanperwer ýöreleriň rowaçlyklary wesenme uğruna izlerli arady edýän üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman ferdarymyza hoşallyk bildirdiler.
Soňra halkymyzyň taryhyny dowamyna berkarar eden insanperwerlik ýörelerini nazarlayan wakalar, Tomosky dinjaş möhümine ýurdumyzyň gözel künjeklerini wagtlaryny şadyan geçirýän çağlaryň arasynda dowam etdi. Bu ýerde hem dinjaş möhümini şadyan we gyzykly geçirýän çağlara hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyzyň iýberen süýjülüklerini, gök we mewe önümlerini gowşurmakda barasy boldy. Bagtyar nesiller özleri hakyndaky ideýan aradalar üçin gahrman arkadamyzy kendi arkadaly gahrman serdarymyzy tüýsüretlen hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şadlykly proseslerin dabarasy belende oturly. Munyň özi Bagtyar çağlaryň ýurdu hökümine ikrar edilen Türkmenistanyň her bir günüň şadlykly wakalary, ýaty gaçy prosesleri senýänligini äşkär etdi. Asyrlar aşyp gelýän ýagşy desturlaryň çağlaryň jemgyýetimize möhüm orny ýelemeginde aýratyn ähmetliligini bellemek gerek. Belen turuhysynyn çykyşlarda dabara gatnaşýan çağlar Bagtyar durmuş peşkeş eden we ötüp gelýän ýaş nesilleriň sadaşyk ötüşi baradaky aladany döwlet siýasatynyň esasy uğurlarynyň biri hökümine kesgitlen gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman serdarymyza çağı ýüreklerinden çykýan hoşallyk sözlerini goşky setirleriň üstünden beýan etdiler. Munyň özi Bagtyar çağlaryň hüzürini urýan nesilleriň ýürek joşkuny urup ýangyny. Mehriman vatanymyzda halkymyzyň taryhyny dowamyny döreden insanperwer ýöreleri üstüne dowam etdirilýär. Şunu gahrman arkadamyzyň başlangyjy we izleri tagallasy bilen esaslandyrylan Gurbanuly Berdimuhammedow adyna kowanlarlygy mätäç şaglary himayet bermek boýunça haýar sahawat ganasynyň serişçileriniň hasabyny gönükdirilýän kömek gollawlary izleri häsiýeti iyi bolýar. Häzirki döwürde ösüp gelýän ýaş nesilleriň döwri we bilim almaklary, olaryň sadaşly ösüşi hemde nesilleriň köp taraply okuýup başarmaklaryny açyp görkezmekleri üçin ähli zerur şertler döredilýär. Bu ýörleler dinjaş möhümini şadyan geçirýän çağlaryň durmuşyny öz beýan tapýar. Tomosky dinjaş möhümini gyzykly geçirýän çağlar hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyzyň iýberen süýjülüklerini, gök we meýe önümlerini ulbuýsanç duýgular bilen kabul etdiler. Olar her pursatda özleri barada çäksiz arady diýen gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly amlarym, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 11-nji iýul sagat 20-den 12-nji iýul sagat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň gidrometeorologiýa barada gullugynyň merýän habary bilen tanışýalar. Balkan welaýatyny az bulutly hawa bolup gün ogordan tile sekunda 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gijesine 24-29 gradus maýl. Günnüdüni 35-40 gradus ysy, kenar taraplaryna bolsa 30-35 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny az bulutly hawa bolup Demiradyk gün ogordan tile sekunda 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gijesine 20-25 gradus maýl. Günnüdüni 34-39 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny az kem bulutly hawa bolup Demiradyk gün ogordan tile sekunda 9-14 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gijesine 18-23 gradus maýl, günnüdüni 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny az kem bulutly hawa bolup Demiradyk gün ogordan tile sekunda 10-15 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gijesine 19-24 gradus maýl, günnüdüni 33-38 gradus ysy bolar. Daşowur welaýatyny az bulutly hawa bolup Demiradyk gün ogordan tile sekunda 8-13 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gijesine 19-24 gradus maýl, günnüdüni 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup Demiradyk gün ogordan tile sekunda 10-13 metre ýetýän şimal ufer. Hawa gijesine 22-24 gradus maýl, günnüdüni 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany ançylýar.
Edi vatandaşlar, Tomuz basını hovanın ısı günlerini, basılın ayaratinliğine layıklıkta giyinmegi ve günün şoklesinden qorunmagy, şahsi we jemgyýetçilik, arasdaşylyk, tertip düzgünlerini berja etmeňiz maslahat berýär. Mehribanyleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehribandamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urduny ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýärsenýär. Ähli ösüşýäriň özünde bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş da bolýar adamlar. Ne etmindir dayanı? Assalamu alaikum. Wa alaikum Seyit ağa, tumorun yerine bırak tatına lafak ne diye. Mel oğuşa yollaş olur. Täze yılkı ulu bayrak almada gab olma. Bilmedim de. Ağali, menden teyif olmaya. Sen qoğusu atlarını al. Ne diýäňiz Seyit ağa? Men tumory sen atattın diýme oga. Boljak iş bolup dur. Günäkär bolap oturmaly. Gaýtama sen aty çaptırmajak boldun. Menden boldy. Oňa gynanma. Geçeni geçti bil. Bu ýyl bayrak nesibämizde ýok eken. Täze ýyla taýýarlyk görmeli. Ýok. Açarını mal. Gideli. Yer. Uy, ýereleýdiňmi? Aýlygy torana. Ay, utormasa da gaýtdyk. Feýizçiligem tawşardyk. Oğluna minni athanada yatıp durup görmez. O ne deyli? Hani var, çay koysana. Hani ora arada renk kalıptım lay. Dalvarın daşının ayla uçosunu renkleyecektim. Nerede iş ol? Kaka ne için beyittin ay?
tumor menem gowur yani. Yöne seyitçiligi taşlamadın, tumor barbar qaydyp gelmeýär. Bir at üçin ne? On kelletinde olmuktan başka hiç tat yok. Dağı näme kakılsan, her kim olacak bolýar. Bilýämiň at näme üçin çapýar? Çapyklar olacak, bayraq alacak. Onku düşnükli. At näme üçin çapýar? At bayrağın nämedigini bilen oga. Onu näme üçin çapýar? Bir-birinden galmajak bolýan olaýmasa? Senem at alqaşanra. Kakasy? Çaýyňa demlengize duranlar. Häzir bar ya. Ay, barkada çay var içeli. Ha, geç otur. Howa kaka. İlk wadalar kiçijekken hüjüm okdy. Ana şonuna atın karıştaşam yoktur. Ödüm at edil, ödü bile çapyan yarlar. Bildiğin çapı yodusuna çıkan at, üyt koşup bir halı giriye. Ol yolu tuğanak, uçayacak bolya. Bileyim oğlum, burayda 5-6 yaşlarımdadım. Ne hili oldu, ne edip oldu, bileyim oğlum. Ovamızın ilerisindeki düz meydana varıptır. Taşlı kırık şeyli bir üyt koşup değil. Benim elimde çeybıktan edilence at çağadım vardı. Ana şola tatlanıp yankı düz meydanına şeyli bir ılgattır. Ilgadığımça biter, ayağımın hatta yere değennem duyum oktum. Uçosum geliyedi. Çapığı nakatlarım şeyle de. Son men ulollum oğlum. Akseytin eline çapık suvar oldum. Kenat çaptım. Yönüş her gedek pellihana oloylamdı. Sol çağılığımdaki algayışım yadımı düşüyor. At bilen bir ten parçanı uğurlayadım. Ben onu uçurosum geliyedi. Zalağını yerde çekmeli, haçan boy vermeli, şeyli bir anık duyadım. Men ata bayraq alıracak, ya onu olduracak bolmadım. Men onu uçuracak boldum. Ağalı çığın moluyun. Şan şöhrat gerek. Men ona seyis olup bilmeyen. Baca ne diyen? Ağırmadı. Bağır ol. Ay. Bolyan burada. Ay neme de. Häzir sana çünrün. Sivqir görýän mi? Şoň artık mas yerini ayırmaly. Üzüme agra mermedi ýaly. Ýöne ayran wagtyň ine şu üzüm talqym görýän mi? Ana soňa günnüsmedi ýaly bärtinde bir kitan ýaprak goýmaly. Düşündiňmi? Bolly. Bolly, işläbe. Ay ine şunu keräýme löýden. Ana. Hay, yanlış gittim o. Ay howa. Yanlışma kemin koymadım. Petinden yarım kilo ödümün iyisini gördüm. Günnüs bir karalı. Ayttıma berdinde yaprak koymalı. He, ay kesin yaprak koştaydı. Günnüsmedin yaprak koy. İnni düşündün mü? Bollu düşündüm. Hani? Ana. Ay yok lay, men kıvılcak gel o. Ay, yine de yanlıştım o. At teyitlemekten kıyınlardır, işlerdir. Vah, at teyitlemek canım uzun o. Ay, yine şahı olup dura o, haydi birini kesecek mi? İşler. Ana men sana gektara muruluş koydum. Yuvaş öğrenirdim. İşler. Hani şu kadar. Ay, vay! He, ne mollu? Barın yerin kapkazay, ne mollu? Elimi kessim. Kanduranı hedronu dangali. Men kıvırcık gelay. Olur. Emekli çağay al, barın yerin tenem... At kişniye mi?
Ay attır da kişiňe kişiňer ýörer. An dur men baryp geleyim. Ho baza. Nira barýaň ho? Durun ey! Haklan, durdu da mı? Dur hani? Hey! Näme aty kötüýärler, ha? Geç beyler! Be, ayrılın hani! Atın öňünden gelmele. Ey canavar! Duran ha! Hani yürü hani? Yürü ol, yürü! Erkek adam uğru var ha! Be! Alay baza at kişiňe dururun ýogay. At feýslemekden gowul atpamy ne? Yönü çyýyk bolup dura haýsy bin keçegay. Baş çykar ýallalar ho. Hey. Yuwaş-yuwaşdan öwrenir. Ay, koýsan ay. Ay ýok, men başarmaýam. Gowsy gideýin. Hormatyňa syýlaňa taňyr ýalkadym. Beli ýalkadym boli bu bir hilraga bolýar baza. Hani bolmasa men sen owa bir rol edýän. Yo, ikädime özüm piýadalak gider. Ay näetdiň ay baza? Bolýar tagaman marony. Oh! Salamu aleyküm Seyfara. Wa aleyküm esselam. Nurraga taplar mı çık? Şükür. Oňa Hani gözüm ýagşymydy? Tanamadyň öýdi ya. Ay ýok, tana bilmedim. Murat me. Akseysiň oğul. Muratcan Hawa men täzeden görüşeli. Taplar ýagşy. Şükür Hudaýa, gowy. Uloga min öli. Yo gerek Örnek gel, eder. etme. Ine geldim hemen. Hani yür. Ýa-da yürüme, yür. Ha borun. Öý şerler taýlykmydyr? Hawa şükür Hudaýa. İşler gowmy? Şükür ýagşy. Ýa-ni tanatmadyk bolsam özüm tanarýalym däl seni. Ay, menem şu taýda bazamyň ünümlük gektary bar. Ana şoňa kömekleşe inip çykyşym da. Ýani öýüňizde de bardymy? Ogluň bar eken, şo salgy berdi. Öýe de bardyňmy? Hawa. Ne, menlik işim barmydy? Ay, iş diýseňem bolýa, ha iş diýseňem. Biziňem atlarymyz bar. Hawa, onu bilýän. Ana şolara seýs bolup beräý diýjek bolýan. A, öňkü seýs näme? Öňkü seýs ýetişemokdy ýa. O başga da hojalyk atlaryna seredi ýa. Ay, mene howşy. Kakama bar bilýänini saňa öwretdi. Sen eminni ýaşlara öz bilýänini öwretjekkämi? Ak seýs çyn seýs. Ay, birinki bir näme diýdi gaçdy da. Seýsiňe göwnüm ýetmese, uzak gün gözläp görmedim seýs aga. Sen eminni ýok diýjek bolma. Kana bir göwnüňe geňe şany? Sene Hakan Pahira mara boşup meni çykdynty ýagdaýa salyň otur berdiň ay. Kakam seni ogly ýaly görerdi. Dogrymy aýtsam, käte seni ondan gabalar. Kakamyň suratlary agalan nälerdi sende? Bolmaly da, bir derkider. Ha, şolar kompýutere göçürip alaýsam diýen. Ha, gaty oý. Ana geldik, ýetdi oýa. Bir käse çaý çykdy da. Kakan suratlaryny alarsyň. Ýöne men teýsçilik etmejegime garaçyn. Ay, inni baş hoşmaýyn ip çykyp gaýdyşym da. Habarym bar. Seýs aga, men seni işine goşulman. Haýsyn çapýan, haýsyn çapaň ok, ol öz işin. Han sen bir pikirlen, maslahatlaş. Ertir men sygyr fermamda görüşäýär. Tuğulama. Sağırlan hakemi yok. Burna bilipsin. Hani? Atlamadam şey delin da.
Seysin oğlu bolsamam attan başım çıkan okda. Bolmasa at minmegi öwredipdi kakam pagy. Kakam ilki maňa öwretmän saňa öwredipdi-de. Kakanda günä ýogunym. Özüň gaçalak tapara gitdim. Okul diýdin, ýene bir at diýdim. Atlara gedek gelende kakam pagy seni menden hem ileri tutordy. Yadıma düşýär. Ýandan aýrylmaz. Feýsçilikden bir zat bilýän bolsam, ählisi ak feýsiň öwredänler. Senem aqsy ýaly bir oglan ýetişdiribildingmi? Teňeme essilje ýyl bolandyr. Feýsçilik edip ýöreňmi? Aman arşam, şonu etmeýänlerine. Dogrusu wagt hem bolmady. Hani ogluň näme? Ey, olen tek goýup. Onda bir maslahat da. Awa. Düýün murada maçalarak aýtyp gaýdan ýa-Allah. Awa ýene näme? Nurlaga. Ha. Men senden kän kiçem bolsam, men taňa belet. Senden yer alyp üzüm ýetişdiren bolmaz. Ýöne owamynyň diýen nurly feýz boljak bolsaň, asyz bir günem wagtyň geçmelär. Ey, aman arşam. Sen munyň bitine gahar edip ýorgany otlamak bolýar. Alar niýeň bir ksan 3 ýaşaram satyn alaýady. Ýöne kakamdan galan atlary eýe çykylaýsa gowy olaýjak gäli. Ak feýdem ara goşdumda. Yer bolýar. Men taňa bolýar diýeýin. Ýöne ýekeşerdim. İşime goşulma. Gelmediysen atkana da gelmen. Ay yok, ona diýibiljekkä. Atlyň eýesi özüň. İşime goşulmasaň bolýar. Onda näme? İşigde Allaha oňardyň. Ýör Murat. Balam, Tamam. nemelay Murada uydum-ka? Yok, kakam iş etti. Şu suratlar kakam ýa, beräň. Bolýar. Men Nur feýsiň ogly. Gorsa ol. Uy neme? Meňem kakamy suratlary sizde bar bolmaly. Şolar beräň. Menim kompýuterime göçürip aljakdym. Häzirmi? Owa bolsa häzir gerek. Ertir daha gelýär. Rahatlık. Seni aylanzılap dur. Bar atlar minne. Men gowsy Nurlagan atkanasyny işegi değiller. Öňüm şoň bilen birli işleýärdim. Nurlu feýswa minni. Ol gektar alyp üzüm ekip ýöre. Ya senem feýsiňe üzüm ekişekmi? Ýok. Ol Murad aga atkanasyny geçipdir. Kim Murad aga? Sen habaryň barmy agalaga? Ol kim Murad kany? Neme bu? Murad. Haýsa bodun. Bire Gökçen atlaryny satyn alamış diýip etdim. Hawa, Gökçen atlary da şo ýere işipdir de. Onda şodur. Nurlum feýzi bolan bolsa, onda saňa baýrak ýok. Goý sana ýagalaga. Sen çynyňmy? Çynymga. Hal goňşy atkanyda özüm. Ay, mene gitdim ay. Aýlygymam dün alanlaryň. İllenkä şeýle bolaý ýaray. Nefenki, adam kıyırlaşar. Nurlam görülmedik feýsel agalaga. Çemeçiliň berdir de. Ozjagyn bilse goşar. Galjagyn bilse de alyp galar. Ey Nurla. Feýtirle.
Salam, geldin mi? İtiniz yok değil mi? Yokla, itime daňylygy dura. Hani? Ine. Var mı? Howa. Men tapanma şular. Kakan ovamydyň feýsi boldymy? Owo. Seni mat çapýamy? Kakam çaptırsa çapyan. Sen aylığı var mı? Yok. Inne atymyz çapsa baraýmasam. Maňa meň diýe gerek. Sen oňa men diýen. Menim şey diyecek olayım. Bolya sağ ol. Bolya sağ ol. Uygyw. Suratlar soň getirin. Bolya. Gel, Hani boşluk bilen koyuver. Tere tap bol. Tere tap bol. Hayt seni bol. Atlar olayşımız. Atın izinden marman değil ya. Hey canavar. Dur anne. Dur. Ay canavar. Berekella. Yürü yeter. Atın izinden gelme. Öňünden aylanıp gel. Aho, men näçege de gaýtdym atın izinden marman diýip. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Sağlıkmy? Täşli. Taya tugulmy gowja tayeken. Tumorun taya ha dälbi, ha? Tanadın feýsa. Ha. Tumorun ilk taý. Belki ýynnamlygam enesi ýar bolsunlar. Olur inşallah. Olur. Hani ýör. Indi barsap duraým o. Ýör janabar. Taylandan gowunyň eşdeýdi ýani. Ay görürse. Pesler ýaladan. Satmazmy ka? Ay yok, satmaz. Suýul agalyň 2 ýaşar taýlar käni westim bol belki satar. Hay, ne bileyin. Yer bolýa. Hani ýör atları Ýör göreli. Bolmasa başga tam göräýeli. Ay o diýeniň mazany ýok del. Rahman. Kakan gelmediler. Görünün okla. Ha? Bilmedim ay. Gelmeli öde. Gelmeli. Evet sana var. Berekella. Hey, gurlaşıyor şurada. Nereden molyan? Yoşav. Ha, bilyen ne öldürün o ha? Muğadırın. Kim ağırlayacak molyan diyeceğine? Bilyen tabi de onu. Nedir şu yetişmeleri? Kimden sırrılar molyandan? Şun bolşunu vurduğunu dedi. Oh, teyze ağa. Oh, dinleyen teyze ağa. Rahman mı? Var oğlum. Ödaş tuğraklarda olmalı. Rahman mı işleyecek? Kakam geldi mi? Oo. Han nerede? Barstaydı, yağmenliydim. Sen soradı benim kulcakımla kuruştu dedim. Esat, şu buğuna var. Benden almatına gelsin. Ne oynayacağım ha? Ne oynayacağım? Täşdijan, atyň toýnoklara gowaken. Vah, etin alıp bilemewa Gurban ağa. Bilmedim de Täşdijan. Oňa men günäkar däl. Hey, men enese manjykdy. Nurram şun ene sebäpli işten gidipmidi Täşli? O bolay. Innem şu taý sebäpli senem işten gitmeli bolaýsaň ha?
Ağırma görüyorum, ho. Bar bol Seyit Bar ağa. bol Seyit ağa. Gel Nurlağa. Mene kurbanını alsa, birin atxanamıza da baraysan deyip geldim. Bor Seyit ağa, barayam. Täşli Seyit'in kindiğinliğim dörrük baryan. He? Bir gayrat et kurbansa. Teşli, at ne hilo? Ne diye saparlı mı? Ay bir de şun dilini tapıp bilmedik. O ne beyle? Näsi yok. Gören oğa. Mene ne emetsegim bilýän nälerin. Çapyk tuwarmam at ayagyny şowur basan ýerine basyp durdy ýa. Ne? At diýerinde bir gerim mora ho. Ağala gaýdýanam mori. Tumoryň taýy çapay mallyp dur. Ne? Başından heretsene at kemi yok mu? Wah, göräýmäge alla nämatla. Çapyda da ýarçy ýok atlary egeren ok. Euro diye diýmesene, bir zat göwnüme gelýämiň. Aýt Seyit ağa. Bir kelleden iki kelle ýaxşy. Sen muny giýje. Şöýlemin näder? O gaýrak, gumu çykarsan. Bäh, et bermedi aty köni seýislerim şey derdi. Şona edik görmedim. Atın etlirak görünüyor. Şondan niye aydım? Bor onu. Kurban? Ho. Bizim atlanmada da bir nal kakıp ber onu. Qatar kynmır Seyit ağa. Ha diýinligim bardygym. Bolor. Gayrat et. Bor onu. Sağ oturun. Daşından akıllı uğru diýerlerdenim bidar bolaýdym ay. Ne diye Kurban ağa? Susaq adam kakayın, ondan diýinýän. Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Näme boldy? Kanat, at dirdi. At gitti. Ürkdi yıkıldım. Yetenin var bolsun. Göwünsüzlük edişiňden bilimle şuň ýaly bir adet çekmi. Men näme deýin? Yıktı, ödüm kaçıp gitti. Tutsak bolmalylar. Gelmese de atacak. Üzüňizi sadagy ýylysdy. Ýaçylygyna çoloşdy. Ağalyň deminiň öňünde ödüm durarmyň? Çölüň içinde bir ýerini ýaralasy näme etsek? Ay seneme. Ýary iýje. Ýene de gögeme aýtmalmy? Hey, sat! Görünne gıyratın. Teşli? Teşli, iyilik mi? Hey, sattık. Rahman mamay. Var. Çağırsana. Rahman! Oh! An bergel? Salamu aleyküm Täşli agay. Eýgilik mi? Eýgilik boljak-my? Tarlany çöneminlik göbersem ýykyryp gelipdir ha. Özüň özleşäýmesen. Ýirekde gaçyrdyk. Ay hana, özüň sorak göräýmesen, şonun bilen öýdem. Ýök. Rahman! Oh! O yılgınlığa seret, yılgınlığa. Ay, edildin mi? Karlım! Ay Karlım! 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 Serdar bu tarafa gör sen. Karlım! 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 Şu aylarda yitirdim ne iyiydi. Karlım! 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 Serdar sen şu tarafa gör. Olya! Men beýlen görýän. Karlım! Karlım! Şu taýda bir dak görünýär. Karlım! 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 Dur janabar. Al. Korktunmu? Ne diýip bolsa bilece çapar tarlan. Çağıraýmala meni. Çölle korkma lala tarlan. Al atyny, han ýüpür. İyi iş verdin tarlana. Ay canavar. Yür. Yür, gel. Yür. Ödüme kadar. Yür. Yür.
Serdar. Ulayla ödüp sapsana. Ayağını almazak kolyamı. Ay yok, ayağa kovsa izağa. Hani şey ilerak gitsene. Ha Seyit ağa, atı nenen gördün? Bu gedek ağırsa karın bayraksız ağlaymasa. Eşli, ben diyenmezsene atı çapığa koyuyor mu? Ne de doyunlayan mı? Atta korkun ha da. Ay yok karısınım. Atı çapsan da ayalarsın. Koy sana. O ne hemşin zahilansın? Sen beni dinlemeyeceksin, hemen bilyen olun. Ata dözmeyen ayda yanına. Atın pellihaneden hem geçmez. Ağzından hayraştına Seyit ağa. Ondan gönlüde atını alıp kal, bayrağın men alayın neysene. Nereden bilyen ata neyem olacağını? Seyitliği yetmedik orada kağlar di. Tapyan gepin ay Seyit ağa. Pellihanadan geçmezdi. Ne atın içine girip çıktın mı? Hay teşli. Ben seni ne edip anlarsam kan. Öz atım olsun diyen nuröyden olsana. Onunla men atım ayıryan. Yönü senim. Şun şolatı. Sapığa koşma. İnem onun başka vururun. Korkyan ni. Bu gedek bayrak birinkidir inşallah. Alo, Rahman. Bugün Melogus'tan olmalısın. Hakan ama doğulun undur bu. Sen yadına düşmeyeni ben bilyen. Sen tarlandan oz, kalanın bir zadı var. Hakan keyfi o değil mi? Ay ala dedi yanırdı. Bolya. Sapıqdan son bararın. Barcak. Bolya. Bugün tarlanın odmalı gerekidir. Onu görüyoruz. Ne diyeceğim? Meloksu şu gedek odayaz. Bayrak bilin ki. Hay ne bileyim. Nesibi işidir. O Rahman. Ne mi? O neymiş? Bolya hazır baryan. Ağalağa sen diyenin olacak oydu yani. Seyis bugün Meloksu çapacak geldi yanlış. Be. Nurlu Seyit. Katı çemestir Seyit'tir. Kalcanı duyanırdan ara. Ha, bilmedim de. Han ben bir bark göreyim. Çapsın. Atı armalı bir etmesin. Seyit'in nuru olsa. Bir hokka çıkarmasa olmaz. Rahman. Olay gelyere yeni. Rahman ağır mı? Bar olam. Ne mi Melogus'un tabı kovdu abi? Kim diyer öyle? Melogus ayılıda toynak salyağım. O ne için sapan doğanlı? Sapatımız gelin ok. O ne için Seyit ağa? Tumoru sebep bolunun ben özüm. Tarlanan sapayda neyem olacağı belli değil. Tarlan diyen mi? Ovu. Aho men Melogus'un gurrun ne diyen? Tarlan Melogus'tan kalmayacak bor. Ben yüreğim bir zatlarsa diye. Ay koysan ay Seyit ağa. Attır da. Osu olur kalsa kalır. On sonra tarlan aladası bize kalmanır. Aho ila karşıdaşından olup bilse armağanı yok. Senem atım olur deyip çapıqdan al kalacak kolyan. Ay o da sizin kellemizde. Olmaktan başka da yok var. Sen diysen ay. Kaka. Tarlana bir zat olacak olsa biz son çapsagam çapmasagam olur. Hem ki ne may? Var işin bilen bol. Yok lay sen Seyit'sen lay. Sen Murat'ın mecnun lay. Murat. İkimiz gürleşmedik mi ne mi? Yer kim öyle işi bile bolsun no. Bolya. Halan et. Gayrat et. Doğrudan öyle işin bilen bolayın. Var öyle işin olmasan ay. Mehman iblisler ine atlar yuvaş-yuvaştan göz orunlarını eylep oradılar, üstleri atlarına da kayar, ine de olar yol üstürer, yol olsun olanlar, takip edip aman gelin, ine bir toplum olup yol için atlar, çapı yoldan sarıdır parayalar,
Yani kim-kimden yarsın köňüne meydanlı geçýär. Meydanlyň deňine orada altona var. Ne beýle katlarym Jumdan Marian atların deňine ýetmäge çalşýarlar. Indi orada tarlan kim-kimden jöňe taýlanmaga çalşýar. Ine tarlan deňine orada garawuş ýetýär. Ine garawuş bilen tarlan arasyndaky dartyrly pırdatlar hasa ýetileşýär. Ine hänni bolsa yarsın öňüne garawuş amakly geçmege başarýar. Ünterin mehran eýleşler. Ine de garawuş ardaly pellaganadan birinji bolup geçmegde başarýar. Berekella garawuş, berekella. Ine jan koýurlaň anem milleren garawuşy buňky çapşykda da ýöz ýeňşini bayram edýär. Kaka. Tarlaňa bir dada boldy. Garawuş ozdy. Meloş bider galqaly oýdy. Ay, nesibesdir da oğlum. Meloş çapan otam garawuşa nesibesini orkodardy. Kaka men sana düşünemi? Özüň at maksadyny ýetirmeli, uçurmaly ýa. Rahman. Tarlan qalla. Menem bilýän galan. Sen Alo. O Guljahan. näýli bolýar? Rahman. Anana ýagalaga. Al guşumyz mundan kän gowy çapar. Heytler bilen mok. Tabyny tapamak diýmedi. Barat dile düşse düşe ýagyn. Asla sen küýüň nurlaga dalay. Bolmaz atlar oňa tapşyraýyn. Tawşyran ýeňiň bilen ala ýa-da. Gowurdagda sen gowurt geler. Ana gelýär nurlyň. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Geçdi tagy. Ay, bor, sağ ol. Ağaly. Mene işlice geldim. Aýdy ber. Bizden bitjek iş bolsa, elimizden gelen eder. Tarlaňy satarmyň? Tarlaňy diýäňmi? Hawa. Oň nämeden satsak? Kim onu aljak? Muratmy? Ýok. Özüm aljak. Güýjüm ýetse. Wagt şeýtelen uğurlaga. Sen olat çaptırarsyň. Mene dilini tapmaň geçdim. Geregiň şo taý bolsa muhtam bereýin. Şu gedek bir ulurak bir zat dilänem bolsaň berjekdim. Senem kebirtil gelýäňde sanyny alan taý dileýäň. Ay, ýok. Baha kes. Mutlat gerek gel. Nurly. Sen maňa kän ýyl feýs bolup berdiň. Köp awraya getirdiň. Sen gowunyňy da degdin. Mut berjek diýänim şoň üçin. Täşli. Bar taý çykar. Hormatyňa sag bolagly. Ay, menem näme örelim giňänni? Derewne bir taý berýärne. Ay, ol ýa-diýsin. Mene algylylar. Senem bergililer. Şula bolaydy. Alyne nurlaga. Taňry alkatyn. Bolýa, netip etsin. Ýok janabar. Ay, tuwelime. Oho, Rahman, Igoy, tortmaymy? Kim getirdi bunu? Murat ağa geldimi? Rahman. Kakın eli. Tarlan mı? Anında hov atı. Ne? Tarlan? Tut zalav. Var, al gide. Kaka çapar mı? Anı duran tek
Hani ayaklarına vurup ödelim aylık. Bak, çok öyle. Ayaklara gül yani hol. Hol anırkaya tağıtalayın mı kaka? Oğlum, şeyler. Şatlık. He. Hol anırkaya tağırasalı? Hol. Hani ben var, marada sana deyin oldu. Tarlan. Nefik botu bilirse çapar. Uy, telefonum yok. Ha telefon kaka. Radağımı ödüm can etti. Şeyle mi? Ne mi dedi? Bilmedim ben, açmadım. Be. Murat. Oh. Yağdaylar kovma. Şükür. Murat, mene tarlanı alaydım ay. O ne aylık? Şeyle laydıydı mı? Ay yok. Vakak ettiydim. Onun tey yetmedi. Uy. Tortum iyi veren ekenin. Tanrı yalkasın. A gel biliyelim de homunu. Özünüz iyi verin. Ben burada işim var. Abi oğlum. Rahman. Oh. Yerini tayin ettim. Teyze Rahman'ıma geliyor. Kaka. Ol. Ne maslahat veriyor? Başta kıssama. İnne saatada dalcıktırıtmatı. Bir gidişine gidiver. On zaman kapırcağı düşmeten mor. Ak kuşum gözden sıptırayma. Şatlık var yani. Hani var onu uğrut. Ha, böyle. Gittim onunla kaka. Rahman, teyzağın keyfi yok mu? Yağdan nerede? Murad Ağa ne mi görünüyor? Men ne evleneyim Murad Ağa nereden yadıma düşüyor? Ay Murad Ağa olmasa çapığın kızığım yok, olsunum kalsınım tapağı yok lay. Teyzağın sonunun keyfi yok olay mısın? Dur canavar, dur. Hani Rahman, min makali. Hay, bereketli. Hani, yol olsun. Bolya, kakımın çay tuğuna seyretkin. Ne mi? Kakımın çay tuğuna seyret. Başka tavsırın yok mu? Hem çapı özer etmeli, hem çay su özer etmeli. Bayraksız geleymeyin. Teyze, hazır oraya. Çayım koydum. Bor. Bolya bari sen görüver. Çayı ödüm demler. Yok, çay demlep geçerin teyze, yönü özünü görsen kovu orta. Bor deydim ha ho. Bar görüver. Bar. Ay sizem görseniz kovu orta teyze. Bolya gittim onu. Mehran illesler ine bu çapsıkta da yine de üç asaratlar öğed aralarına beyatleşerler. Ine şunki beyatleşikte çıksa diyen atlar arasında meleksan var. Ine nurlu heydin kıyıtlen meleksi. Ona vardı çapvari gidimiz Rahman Erkeder. Ine onun kaptanına vardı Ağlaş var. Uman aydanında şu çapsıkta ünslerin mehran illesler ine de atlar yola düştüler. Yol vardı noktalar. Ine birbirinden yeniden üç asaratlar. Can kıyırlık arasında şovkunları diyanatlar. Yine dartını pırtatlar çapı yodasını emele veriyor. Kadir yağsın gününü ağlık sürüp mele olacak ya. Yine çapı yodasının iç yönünden ağlık var ya da sütüreninin orada mele var ya. Yine yoda arasında beyatleşen atlar son kıvrımdan doğru yoda sürüp saatlik şovkun orada ağlaşmanı otur ya. Yine inni orada ağlık filmden ağrağını açmaya çalışıyor. Dinlalin mehvanillisler ağlık Bellahana birinci olup geliyor. Bellahadan ikinci olup mele olacak. Gıynanma canavar, gıynanma. Enteksen bayraklı ordulan öndedir. Hay bereket. Hay canavar. At karaçın bilene çaptı kaka. Tarlan çaptıraymasan ağılmış meluşa eğertmeyi.
Tarlaňa Allah'a emanlyk bolýar. Innon çapdyryp bolaýdy. Aho, Rahman. Şatlyk. Nire baryan? Şöwre minjek. Hakan aýtdyňmy? Han hakan mamşy var. Jaň ede? Giýjäň bir wagtym jaň gormay, taklaşyň. Rahman, hakandan sonra mani hiç etme. Sen gowy aýryly ýolunda. Aýrylman. Her adam bolsa Seytagadan sonra mani gitme. Özüm jogap beren, aýrylýandan. Tarlaňy mendene meter gowy görýänmi? Gep gowy görmekde der. Aýrylman idimmi? Aýrylman. Ey Rahman, Seytagaga sertiröldüň jogap bersin. Näýli adam aýby? Kellesine bir zat gelse başga adama kulak asan aýby. Emma da özüm közlenip görmer o. Halis ýadadım o. Doğruda wala. Diýme jeňe diýdirýärler o. Heminiň öz ýerlidigini o. Kakasyna çekipdir men. Hemmi. Ey! Bak. Ay çara. Rahma! Gitme dedim ya şuna. Gitme dedim. Şimdi bir de zor. Burada tapaya. Şu diyeyim bu. Şatlyk. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Seyda gowmun. Şükür Hudaýa. Hany Rahman? Ha? Rahman han ýan. Stoğrukta olmalı Rahman. Yansa da vardı. Ana gelye. Tarlanı melye. Ana. Daşıdan aklar stoğrukta olar. Çalarak öňattyrdım. Gorgun turdum. Çägedenim çıkarmadım kaka. Ne gorgun sörüp ulu bayrağa yetiştiğini öýtdüm. Barsal yatağına. Gaýdybam toroşman bir iş edäýsen. Şu attağına da görünmersin. Bir zatlar edelle kaka. Näme edeli? Täze ýyl çaparsın. Barsal. Täze ýyl çil näçe wagt bara? Ay han oğul düşünäý. Etçe galajym ýok. Her da dedik gördük be. Barsal. Sal yatağına. Rahman. Näme kaka? Mele uşa yerle. Şatlığım kenarı mümkün. Bar kaka. Rahman. Oh. Elin ayrı yerin karşından. Getir veri katı. Gözümüm düş attan. Gözümüm gitti deyinsin al. Var. Ay yaxşı. Kakaňdan özüň guruluş bilen okmay. Be. Ay tarlaňa ýetişmeýär. Ýoklay, men näme diýeýin? Kakam radagy bilen ýaraş diýeýinmi? Ay bolýar. Hova alaçka doğrak, yatacak. Son haberlaşar. Näme kimin var aýtsana. Arkaňa der ýapyk gördük. Keçelek gördük. Gumum ünnük.
Nämesemkä. Näsekkäk. Haittaa sene var. Suuda tenkledirgäder. Men o wagtlar oğlancıktım. Yönü men Akseysin ne için şolatı suğa düşürgenini düşünemoktum. Bir daha da oyun bilye. Biraz suğa girmeye korkyanım bilye. Onu sonra dervet düşüyor yani. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bildin mi? Rahman. Oh. Ne mi oldu? Ben hazır atı yuvaşşodan suğa öldürüştürüver. Borka. Bar oğlum. Ya netice bekle. Onu hazır görür. Bu ata kovu yarar. Öykönünü açar. Ayak yere değmentim, inciğinin tümkörüne, damarlarına ağram düşmez. Suda şahta açılar atın. Rahman. Hani var ortorağı var. Atın ayağı yere yetmeyen yüzü vurara. Ova. Attan düştü, kaptanından yüzü ver. Olya. Yoktan bir ilini ağram talar. Kaka. Oh. At salı yüdiyem ya katı yüdiyem. Ay bilmedim o. Yağdıma düşen o. Eğirmeden yağına yapışay. Bor kaka. Eytağı. Oh. Atın yağını bilen kayıklı gidiversek nerede? Birden atın asağını kalaymasın. Ay yok. Gerek gel. Mene o uyuyadım. Rahman. Hani bari kuğru yere getir. Rahman kovucu yüzüp bilensin ha. Kovu. Yüdüve yüdiyen yönü kenide çel at bilen ayıt korumak. Ayaklarının koloyuna bir baraymağın. At yağda versek kenarın arası bilen kıyı ver. Birinci de katı ağrımam talmalı at. Ova. Birden yağda versen atın cılığını koyuver. Atın geçecek yer olmaz. Hay bereket. Rahman. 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 Ana görünüyor. Feret çıktı. İlkinci safarda o. Sılavı ayağına solasaydı. Yürümüm yaracak o. Yüzü versin. Yürü hani otur ölü. Kaka. Suda at seyitlenýänini eşitipmidin? Suda at? Hova. At aylawda seýsenerde. Oğurun nerden tapdın? Men tapamam. Tarlaňy şey dip seýislejekmişler. Nädip? Köýlek edip. Agys, oturan ýeriňden bilmeýän tadyň ýok. Bar işiň bilen bol. Görmäge gitjekmi kaka? Nurlum Halis näme etjegini bilen o goýdy ýa. Gidip göräýim hele kenne kaka. Men baramda näme? Öwredebiljek ladym many? Al kaka çay iç. Hawr. Kakasy. Gyýdyň aýy dil atasa. Ay howa da. Kaka, şu surat ýadyňdamy? Bah. Bula kakam. Baram Nurla. Ay, bolaýsa 13-14 ýaşlaryna bolmaly. Ýöne kakamyň näme üçin beýdip berenini bilemokdum. Eytağı
Soğun ata koğuyar yanını öngön bilyen ekeniňizden. İrak'tan şehit betiren olsak kov kutulacak eken. Kovu kattı oğlan. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Otur otur. Ne ehil yağdaylanız? Şükür koğuy. Öyden şu surat çıktı da alıp kaydı verdi. Belki bir zatları yağdı kasalar. Şo diyenim de. Aşık. İne. Akağa da bana katı cümle unnik kıydı ya. Doğru diyen ekenik. Katı doğru diyen ekenik. Aho men surat alınyandan ama haberim yok eken. Seyit ağa, atın suda gezip görünü yarım sağa da varlı. He sen atın yüreğinin uruşunlarını varlayacak. Yok man. Men encamlam yanımda, men barayın onu. Ha, olur. Bu surata 40 yıl kovrağa bolonlar. Onu yadigarlı üçün unutmasa da bolur. Olur. Näme alçılacak kollum? Ay yok alçıramağın derli. Atın eyesi özüm de hov. Ay senem ondan gelmeyen kon neme derler. İşe gelen de ayttıma atlan etsensin deyip. Hormatuna sağ ol. Yor atı oralı mı? Yor. Rahmancan şehit bir işleri versem öykönem açılar. Yüreğinin bir ağrım göründüğü bildir ya. İşler taşıran. Ulu bayrağı yetişti ol ya. Aşır. Yarım saat yeterlik bu ara. O bir köyünden belli olur. Entek katıya adamandır. İyidima da yeni yüzdürk gidayım kaka. Yok. Şunlukça bestir oğlum. Sen kenarı kıralada athana yöre ver. Şunlukça bestir oğlum. Yaşlılar, oğlanlar, şu yılın en ulu bayrağı yütküşük olacak. Hay, tüveleme, katı oğuy. Tüveleme, yarışı koşulacak atlarımı da köpeliptir. Nurlağı, han sizin atlarınız yok ya Allah. Seredani, bolayım Ali. He, bareken. Meloğuş bilen tarlanın oşan ekeni o. Tarlanın yağdaylar ne aylık oğlaştı mı? Aşır doğutordan ruhsa da alım. Tamama mıdır? Hay, o diyen var konuza feysle yetişmedik. Çiğrak görüyen. Ay Meloğuş'a yollaşa orada. Göwnüň etmese de oğluňy münnürdüm. Vah! Münnürjek gelli yönü tarlan. Şatlığı eýgerden ol, inim. Diýseň eme Seyit ağa. Bir oýna ýetjek bolýan sen. Her kim tarlan saklar. Meloğuş bilen bayrak aljaksyň da. Nesibi işedir de, inim. Ha, geldin mi? Man küçücek tığını. Şunun üstüne de oturup bolýamy. Ay, at safuda oturulun ola. Adını vurulýamyň şun. Yok. Kevelek. Kevelige megdebim dur bu da. Kevelek ol. Täzelige meba. O ne täzelik? Oğlum Muratlara gutaçlığa gidin diye. Ay moya. Murat gıydını veririm ki. Bermeseler üyeleri bilýär. Bizin kädilep barmak. Bäh. Berer inşallah. Ay belki. Sen öňüňe bolýar. Ay, oğlum öňüň bolsa. Men nämçin öňüme? Ay, diýenem ay. Ne diýip bolsa? Rahman, belki sen Meloğuş çaparsın ha? Nämçin? Birden tarlan duraysa, Meloğuşam galaysa. Owu gökki kırsaýan asman tutam ýat. Yok, men onu nice konudum, ýöne Meloğuş birden galaýany da Seyit ağa saňa zat diýip durasy ýok. Näme sen etiň ýaýar ödýäňmi? Ay yok ýöne, orta oýlanmary ulu bayrak da ho. Allyň ýatdyň ulu bayrak diýip. Begenne Meloğuş çapýan. Yok, onuňa dogry. Onu ýör. Meloğuş çapsaňa hedir edýäň. Ýör onu.
Hani gel hani. Hay sana berekella. Hay gözüme döneyin. Melogustur vay. Mehman illesler ine toyçu merakan habardılık bilen garaşan jemleji çapşan yetip belli. Ine tek häzir Tarlan diyen nurana bede uğrayan ine oňa orda çapwar ýigdimiz Arahman atlanny Arahman ine buňky toýgununa tarlan bilen ilkinji ýerde ine beýle katlaram töweleme bir ýerden ketler ýara atlandan ine buňky aýramçylyk at çapşanyň baş bayragyny alma ornuna ýatleşe goşulýan atlar häzir jemlenişdiler ýene atalymdan olar ne ýola düşerler. Ine de atlar ýola düşýärler. Ýol bolsun oglanlar. Ine uzak aralyga ýol üçin atlar öz arasynda bir toplum bolup çapyl ýodasyny gedäk gelýärler. Ine de uzak mendilleri demlerini dar. Barýar atlar toýnoklaryny uçan saçaralyp barýarlar. Ine olar ilkinji gedekde toýçy merakan ýolundan aýra görüp geçip gelýärler. Ine ikinji gedekde de olar ardyny pellahana gelerler. Mehmani illesler finalin tamamı dilin buňky toýgunyny tarlan jeýdiyetine mendiýä. Şonuň häzirki aýagursyny zinedende tarlan buňky baş bayraga münasip boljokdygyny anam bijem artdyrýar. Ine mehmani illesler soň gowrumdan dogry ýol üçin atlar ardyly pellahana dary. Ine toýçy merakan ýöňünden ikinji gedek geçjek atlar çapyl ýodasyny tartyryp barýarlar. Ýarşyň ýöňüne bolsa ajaýyp tarlan çekip gelýär. Ine de tarlan ardyly pellahanadan ýellerim kimin tüýünüp birinji bol geçmekde başarýar. Şeýle soňat baş bayraga münasip bolýar. Berekella tarlan, berekella. Bayram kutlu bolsun tarlan ille hakym. Berekella. Ay, bolamy, bolamy. Onuň aýdyň Murat, kagol. Ey nuru teyze. Değiştirle. Ine Seyit ağa. Tarlan kesimden çekip boldum. Tüwülüm. Eýýär. Ay berekella. Edil tarlan özüm şekäýsin o. Ay o da usat bolayýar. Sen şu atı näçe gowursun? Oň bilen näçe bitewleşip bilsen? Oň diline has gowy düşünýär. Bir ýakynlyk dörýär-de. Ine birdenem at sana ýagdaýyny adam diline aýdyp başlaýar. Sen atı näçe gowursun? Sen oňa şonça da gowy düşünýär.
Thank you.